Il a pas fait la mer. Empêcher du mouvement. Pas tu vois là. Et là, là, je pense que Assalamu alaikum هنا paylaşın videonu paylaşın efiri vatandaşlar ben TikTok açtım iyileştirmen görüşeyim dedim. Wesh Mourad, Rally. Ah salut, comment ça va? Ça va, bien, très bien. Et vous? Ouais, très bien, très bien. T'es Comment où là? ça va? Ça va. Ah oui. Et toi? Quel pays? Quel pays? Je suis à Nice là, à la promenade des Anglais. Ah oui? Ouais, je suis à Nice, à la promenade des Anglais. En France, non? En France, ouais. Et En toi, Algérie. t'es où là? En En Algérie? Algérie. Ah, comment ça va en Algérie? Ça va très bien. À quelle ville? Ah, Oran. Oran. Ah, Oui. Oran, Soyez c'est ma ville bienvenus. préférée, ouais. Ouais, c'est Ah, ville de mon préféré. Abel Abbas. Ouais. Ni Abel Abbas. J'ai beaucoup de T'es beaucoup de salariés qui d'Oran. Ouais. T'es connu Abel Abbas. Ouais, merci mon frère. T'es connu J'ai Moussagana. pas. Ouais, je connais Moustagane, ouais. Ah, Je suis soyez toulousain, tu sais. À Toulouse, il y a beaucoup de Moustagane. Hein. Ah, Toulouse. Ouais, à Toulouse. Ah oui, c'est vrai. Soyez Ouais, y en a. bienvenus à Bled. Ouais. J'avais les gars qui travaillaient pour moi. Ils sont Louise. bien d'arriver en France. Il y a des Moustaganais, des Oran. Oui. Je les aidais. Hein. Ah oui. Au départ, c'était compliqué pour eux. Ne parle pas English. Non, je parle pas. Je suis maîtrisé bien English. English? Ah, La France, mashallah. un peu. Mashallah. Machallah. Comment le temps à Oran? Il fait chaud? Non, il fait froid, normal. Il fait froid? Mais Il ici fait à froid, Nice, tu vois, il y a 25, 26 degrés déjà, le matin. À peu près 22 degrés. Ah, La température, 22 degrés. Maintenant. ok. Oui. Ok, très bien. Bon, Bon courage, hein. merci beaucoup, mon frère. Allah, c'est Et gentil. toi aussi, hein. Et toi Allah, aussi. merci beaucoup, Allah, merci beaucoup. Venez en France. Ah, bien sûr, ah oui. Bientôt, en octobre, non, pas octobre, novembre, je vais à Oran. Hein. Soyez vais le voir. bienvenus. Parce qu'il y a des amis qui m'invitent. Ah Je oui, vais là-bas. Ah oui. Je vais, Inch'Allah. مرحبا في داري. Barakallah À la fik, maison. frère. Barakallah fik, frère. Welcome.
Comment t'appelles Mourad, non? Oui, Mourad, ouais. Quelle est de l'origine? Je suis de Turkménistan. Sur Asie Quoi? centrale. Turkménistan. Où il y a le Ouzbékistan, Kazakhstan. C'est le pays avant soviétique. Kazakhstan. Le pays musulman, hein. Turkménistan. Turkménistan, oui, oui. Ouais. Musulman. Pays musulman. Ouais, musulman, ouais. Ah, oui, oui. Oui, oui, oui. Oui. Travaille là-bas, quoi? Là-bas, on a beaucoup de gaz. Il y en a pétrole, il y en a coton, il y a plein de choses. Il y a dictateur, il y a tout. Hein. Je suis ami plus proche. Ouais. Ah oui, ami plus Ok, proche. c'est bien. Ouais. Prof à l'université. Ouais, ouais. Ah, t'es Ah, prof oui. à l'université? Non, non, là, je suis travaillé au MISI. Au MISI. Ah, d'accord, Je travaille au MISI. d'accord. Ah, En oui. fait, ce que j'ai découvert, ici en France, Quoi? ici en France, on touche bien, hein. On gagne bien, mais en Algérie, les gens, ils gagnent moins, mais plus heureux, hein. Ça, je trouve que c'est vraiment incroyable. Même Maroc, hein. J'ai regardé, ils touchent misère. Le Maroc, oui, les Mais ils Marocains, sont oui. très contents. Hein. Ou les très Tunisiens. Ouais, ou Tunisiens, ouais. Très contents. Hein. Ah oui, bien sûr, ça, oui. Non, triste. Ouais. Monsieur, Ok. ah oui, bon courage, bon. Il y a à Nice, il y a une conférence d'écologie, là. Et il y a beaucoup de présidents qui est venu. Ouais, une conférence écologique. Il y a beaucoup de présidents qui est venu. Ouais. Je vais aller le voir tout à l'heure. Allah يبارك, Monsieur Mourad. Ok, bon frère, je dois te laisser parce que là j'ai démarré cette live pour parler avec mes camarades de mon pays. Ok? Merci beaucoup. Allez frère, à la prochaine. Au revoir. Allez, barakallah fik, allez, à la prochaine. Merci beaucoup. Ça, à la prochaine. Ça. Merci. Ça, allez. Allez. Ciao. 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 Voilà. Je ne sais pas comment il faut t'enlever. Ah voilà. Voilà. Esselamu aleyküm. Hürmetli izleyiciler. Bu musunuz? Hemen şey yapıyor musunuz? Yoldaşlar çiğdi var, bu musunuz? Hemen şey yapıyor musunuz? Niye desin? Uzer selamu aleyküm. Bu musunuz? Yalnız Aljerya'nın bilen buluştum lan, Aljerya'dan. Oran deyip bir şehir var, şu yerde. Benim Nice'de getiriyorum. Yankı açık sport yapıyorum, intern. Yine bir yerde konferansiya çıkıyor, ekologiya boyunca. Ve şu konferansiyada bir topar prezidentler geldi. Benim bir kan duşum var. Şu ekoloji konferansiyanın esası uğru dünyada enerjini ekonom etmeli ve dünya tabii enerji değerli. Yani yukarıdan, havadan, günden ve beyleki tabiatı koruyan teknolojiler kullanmalı. Şu arada onun konferansiya gidip dur. Şunun son konu altından merdiye. Nice şehirine. Dün ben bir tema açtım Mehmet'e. YouTube'da. Şu temada Nemçe Türkmen halkı korkak, Nemçe Türkmen halkı şeyde korkak. Öz o Kırgızlar arasında. Nemçe biz şu güne geldik, niye biz şu güne geldik deyip yani şu temayı açtım.
o teman gurrugyn tek köp bolmaly, bizim esas problemamız şol. Şoň üçin şonu düşünmeli. Men bir neçe faktor aýtdym, ýene bir faktor bar. Bizim sabırlığımız. Biz sabırlı halk. Köp saat çydyýar, köp saat geçirýär. Köp saatda ılalaşak bolýar. Parahat tapdy. Ýöne soňky bir 100 ýylyň dowamynda biz görüşüp görmedik. O diýmek ýani. Şo basmaçy diýip ýanky biziň aramyzda mertmek adamlar çykyp Sowet döwletine garşy, Sowet sistemine garşy görüşdiler. Şoňdan gutardy, 37-nji ýyllarda gutardy. Şondan soň biz 100 ýyl bolay. Hi adaptymyzda öz ýanky garşylygymyzda görüşüp görmedik. Hemme zat ýokardan gaçdy. Sowet daýy döwleti ýani ýok boldy. Onuň bizim garşylygymyz döwletimiz avtomat ýagdaýyna emine berdi. Ýene bir zat aýdyp geçmeli. Bizim döwletimiz içinde kahramanlığın propagandası yok. O diýmek näme? Näçe kahramanlar bardy? Döwleti galdyryp, döwlet üçin işler, döwletiň ýanky uly problemalaryny çözüp kahraman bolan adamlar, hop ýanky daýhanlar, zawod fabrikada işleýänler, Gaýgy Satabaýew, ýalyk Şaja Batyr ýaly bir belli adamlar şoň gahrymanlygy Türkmeniň taryhynda ýok. Onuň taryhlary aýrylyp, bozulup, arhivler öçürilip, arkada diýdi bir kezzaplyň, Türkmen başyal kezzap ýallaklaryň taryhy goýuldy. Ine şoň üçin biziň öňümizde mysal ýok. Ýagny şoň kunny ol öňkü gör boldan başga mysal ýok. Bize mysal gerek. Ýakyn geljekde bolup geçen, ýakyn geçmişde bolup geçen kahramanlaryň mysallary gerek. Ine olar ýok, olaryň propagandasy ýok. Bizde 5 ýyl kahraman bolan Niyaz, döwletimiz basyp alan, diktaturany diken. 2 ýyl kahraman bolan Kezzap, Ganhor, Gurbany Berdimuhammedow. Niyaz öldürüp, ýanky ýurdu basyp alyp, Türkmen halkyny genosid edip beren haramzada. Ine şular hemme ýerde surat keşpleri, taryhda ýanky ýazan kitaplary, ýazan aýdan sözler bar. Şul kahraman däl adamlary öňe goýup kezzaplary, özüni gurt bilmeýän ýallaklary öňe goýup, ine şol kahramanlar bolup dursa, bizim öňümizde ermet misallar bar. Şu ermet misallara daýanyp ýallaklar emele gelýär we biz eýýam adalatlyga, dogurçylyga, arnamyza, wyjdanymyzy ýitirip barýar. Öňde bir misallar, bek misallar ýok. Ine men şoň üçin bizim jemgyýetimizi gurjak bolsak, biz şu ýaly misallary özümüz halkymyz içinde aýdyp, birimize beýan edip, şol misal goýmaly. Bu ýaly kezzaplary adam tutmalar, arkada diýdi, Alabaýew Serdar diýdi. Sebäbi biz şoň atdan tutanyp biz gahrymanlary ýadydan çykarýar. Ola bir, ikinji bizim kellämizde orientirleri ötkeýär. Qara ak diýär, ýallaklyga uňur bilýär diýär. Ýa-da korrupsiýonera ay ýaşa bilýär, malades diýär, aýgyra hemme orientirleri ötkeýär. Biz tez durmuşda ýaşaýar. Şoň üçin baran ýerimizde problema. Türkiýe bar ýa, hemme korrupsiýon nelegal çözjek bolýar. Warşawa bar ýa, hemme nelegal ýollaryny ulanýar, legal ýollaryny ulanamzok. Bizi öwretmediler, biz bilemzok şunu. Hatta Fransa gelýärler, oglanlar gün nelegal geçikdiýär. Ýanky hakyky ýollary tapman, gözlemän, wagt ýitirmän göl nelegal gelýär. Ine şoň üçin bir sowatlyk biz dogurda düşünemzok dogry. Şoň üçin adamlar aýdýar, murada hemmesini diňläp kellämiz çaşdy. Kimiň ýylynan ýörmeli, kime inanmaly diýip aýdýarlar. Elementarny analiz et bilemzok. Sebäbi ýagny düşünjemizde. Sebäbi bizim orientirlerimiz ýok. Näme orientir edip şul adamy keskitlep bolýar. Näme orientir edip şuň pikirni ýa synap bolýar. Ýa keskitlep bolýar. Bilemzok. Onu hemçip, onu din hükümette
halkın içindeki inteligensiya, halkın içindeki ağır namuslu adamlar, halkın içindeki adaletli adamlar şu misalları görkep durmalı. Olar öňe çykyp adaletli, ağır namusunu görkep başlasa, hökümet basışlar edip, ýa-ni sorup çykmaly ýaly diýär. Ondan yallaklar çyksa, olar tutsa yallaklar näme? Plastinkasını çalışýar, arkadagy bir başlaýar. Şoň bilen olar goýup goýýarlar. Şoň bilen adamlar görýär. Ine şul sistemada, ine şul ýaly ýaşadan hemme zat ýa-ni hemme zatdan çykyp bolýar, ýaşap bolýar diýip seredýärler. Ýaşamak bar we ýaşamak bar. Adaletli döwletde, adaletli jemgyýetde, ýa-ni garnamsyz jemgyýetde ýaşamak bar we tez zatlaryň arasynda korrupsiýa edip ýaşamak bar. İki türlü ýaşamak durdudur. Ne Türkmenistanda korrupsiýa etmek aýyp zat däl. Gaýtyp ministrler üýşürip, öz ýa-ni departament başlyklaryny üýşürip, men täze dwijeniýe tapdym. Täze halky talamana ýol tapdym diýip, şol schema berip halky talýar. O bizim prezident barmy, ýokmy? Ol konstitusiýaň garantimi? Ol adaletli gorap, kanunçylyk goraýan adammy? On hatta adam ýok. On diňden oklam, on hasam eden oklam. Özüni hasam eden oksa, hiç ne sesi var, hiç ne hakkı var. Hemme haklarını, hatta öz oğlunun haklarını kurbanını uğurladı. Şuraya uğur, kezzap, ganko. Özüm hacı, yani yazıcı, şahir, pilot. Ay Hudayımızın kim bir cilipçilikten başladı abi et görünler. Şuna mı edin kariyerine? Şuraya bir haram da. Yine maskarabazlığın iyi ağırbaşı neyme? Hemme zatta birinci. Yönü hakik kazanıp birinci adı yok. İki de kahraman oldu neyme etti? Hiç tad etmedi. Men kaymakçıda Nitsan peyzajını göreyim, şu köçe Promenade des Anglais değil ya. Şu neme çelli var ya, şu Angre Porto çelli var ya. Neyyem adamlar suvu düşüyor. Yoştan. Şu kenar. Şöyle aeroport var. Şu aeroporttan şu köçe Promenade des Anglais diyeyim. Promenade demek yani yürüme için edilen bir yolca diyorlar. Öyle des Anglais demek Angliçanlar gelip şurada yürüyaptırlar akşamlarına. Yani kul giyinip daha edip bir yerini görüp yürüyaptırlar. Şu köçede sen staran duşup biliyorsun. Bir devletin prezidentinden duşup biliyorsun. Şu promenadda hemmeti gelip kenarın yanına şeyle bir 15 kilometre olay distans var. Onların köptür bilemok. Şöyle yürüyorlar. Kim ılığı kim yürüyor? Kim yani orta denize seyrediyor? Kim İsteyen daha ne diyor? Şuraya alayım. Nitza'da esası köçücük. Belli bir köçücük. Şu arada da dinledim. Aleykümselam. Merci frère, tout va bien. Je suis à Promenade des Anglais à Nice. Fransızca Nice diyorlar. Rusça Nice değil ya. Türkmençe Musoy değil ya. Ne şuraya şehir. Ön İtalya şehri olan Fransa basıp alıp yarın şunu basıp alıp İtalya şehrini Fransa şehrine öğren. Şurada İtalyanlar köp yaşıyor. Ya Sanremo deyip bir şehircik var. Monaco'dan sonra. Şu eğer İtalya tarafı yürüsem Nice, İniksi, Fréjus bir neyse şehircikler ondan sonra Monaco. Monaco'dan sonra Sanremo. Yadınızda olsa Sanremo'da konsertler geçerdi. Ön Sovyet Soyuzu'nu biz seyrediyorduk. Şu küçük şehir Sanremo. Ben bir neyse şehirlik bakıp gördüm. Ön Sovyet Soyuzu'na şu televizör görünür. Ul şehirimi kadip fikir ettim. Bir küçük şehir ekenlay. Bizim kaka şehircimiz şonun ulu. Şuraya küçük şehir yönü. Vina hatta bizim kaka şehrimiz Sanremo şehri yalı üstünde. Efire kim gelecek olsa gelin, sorumum olsa da verin. Men bolluğundan, cevap vermeyenden
bergülünden cevap verdim. Yeni bir qaytıp geleli şol tema näçe Türkmen halkı şeýle gorkak. Bir gorkak değil. Näçe? Intiyorum. Hemme dünyada Türkmenler kriminal ediyor. Bir Belarusya'dan kriminalçılık edip yani Avrupa adamlar geçiriyor. Böyle kriminal edip Moskva'da yatıyor. Karar hemmeti kriminal çıkıyor. Bez dokument eyyamten kriminalın içinde. Bez dokument eyyamten işleten sen eyyam yerli hakları var yani. Bizim 80-90% adamları dokumenti geçen ya da kara siyemada işlep gören kriminalçıklar. Demek bir kriminal etmeyen korkum da yok. Türmeye düşmeyen korkum da yok. Yönü Türkmenistan'ı yani hükümede nifrak demek, hükümede yok sen neye doğru ediyen demeyeni biz korkuyor. Neyem çift? Anırdan geliyor. 90'dan ben yadımda Niyaz Fakha şeyler hükümet siyaset yönetti. Adam ölür yönü siyasete koşuldu. Siyaset dine yani prezidentin meydan satı ona hiç kim barmalı. Sebebi siyasete koşulsan sen onu çalışıp biliyorsun. Olam hukuklu prezident için şunun için kim siyasete koşulu yok ediyor. Yallaklar bolup biler yöne yallaklar koşulunu dine yani birinci yol başını ögüyorlar. Başka da dedin oklar. Salut frère, tu peux m'appeler un petit peu plus tard, dans 2 heures. Tu me contactes, on verra. Ou par Facebook, ou tu m'appelles, on verra. Şeyle, şunun için vatandaşlar biz korkak değil aslında. Biz yönü hükümet bilen iş çalıştığımızda gelen noktaya bir hükümete degenimizde vatanımıza degen yalı oluyor. Biz hükümete bir rahat diysek, öz Türkmenistan'ımıza karşı hareket eden yalı oluyor. Hakikaten bu neye doğru düşünce? Biz gayet hükümete doğru da ayısak, yanlışını düşünürsek, biz vatanımızı, devletimizi üstürüyoruz. Biz vatanımızı, devletimizi, özümüzü yaşamanı ansatlaştırıyoruz. Biz Türkmenistan'a kanunçuluğu yürüyoruz. Benim ümaydık geçtim bir efirde, Türkmenistan'a ya istedik devlette yeketak organ, konstitusiyon yürütülecek organ halktır. Ne prezident, ne hukuk bozayan organlar. Hiç kim konstitusiyon yürütülmeye, kanunlar yürütülmeye. Dini halktır. Şunun için halk reaksiya vermeli. Bir zat boldu mu? Neye doğru diyen? Beytme, hakim niye desen? Neyem çip şu zatları seyden okusa? Hakim yerlerde prezidentin vekili. Şu prezident konstitusiyon garantisi olsa yerlerde hakimim şu yani hakların konstitusiyon garanti. Yeni bir görkedeyin şunu promenade des Anglais değil ya. Ya, lan ne diye birimiz. Yeni bir görkedeyin yine şunu promenade des Anglais değil ya. Şu köçü yürüyüşte velosipedin yolu var. Adamın yürüyen yolu var. Yani şu yere var ya. Şu yerde vıyışka vardır. Şu vıyışkanın anasında port var. Şuna var ya. Yine şu Nisan yani plajı. Esas plajı. Söyleseniz yine şu yerde aeroportu var. Kenarın başında. Ve şu yerden gidiyor şu promenade des Anglais şeydik gidiyor. O Los Angeles yani. Miami yani Miami Beach yani. Yani vallahi nimeler de. Yani kenarlar. Kenarı ıvıştırıyorlar, adamlar arkın gezer yağlı, ılgar yağlı. Akşamlarına aylanır yağlı. Şurada akşamlarına muzikantlar oynuyorlar dedi. Ay kanar arkın gezebiliyorum. Hem demaliyan hem bu taraftan Nisan bir ayratıyında bu taraftan kenar. Görüyorum. Bu taraftan dağlar var. Şu dağların havası bilen soğuk havası çakmışya da şu yerde bir şeyle bir hava görüyor. Dem almak. Katı peydalı ve ne eyleyeceğim? Özüne, bedenine bir yaxşı bir kislorod dem alyan da sağlığını qoğulaştıryan. Bizim esası yani ulanyan zadımız imitlerle kislorod. Şunun esası yani hili yukarı şöyle. Şunun için şu Nisan havası lazurunu berktiyalar şundan. Ödem kenar katı arasıdır. Görüp bol ya, intiyorum.
Gört bolýan kenarda hemme bar. Men ýene bir temany galdyrjak bolýan. Russiýanyň propagandasy Ýewropa bolanda, Fransa bolanda köçelerde diňe golubowlar, köçede diňe ýanky seksual maniaklar diýip propaganda ýöretdi. Men şu soragy ýerlak gördüm. Ine serdim. Şurada seksual maniaklar barmy? Ya golubowlar barmy? Siz ýaly, biz ýaly adamlar. Ünçörüm, siz ýaly, biz ýaly adamlar. Fransa bir topor spordyň dünýä ustatlary, dünýäň çempionlary. Han Türkmenistan bir gerek çempion boldy dünýäň. Futbolda ya başga bir zatda. Hawa ştangada ya guruşda bir kerek boldy, şondan soň bol görnüň Fransa handbol, voleybol, futbol, ýanky regbi, şu ýaly guruş, karate, samba, judo bir topor zatdan çempionlar bolýar. Dünýäň çempion ustatlary bar. Ondan bu halk eger olar ýaly Russiýanyň propagandasy ýaly diýen bolsa hiç wagtda unutmazdy. Şoň üçin men size gönaýdym, köçede biýin tutýan, gurulşan hökman bir zatda ustadyr. Ya intellektual, ya doktor nimesi var, ya da bir sportda, ya bir jemgyýetiň içinde ýa bir ulzat gazanan adam. Ýönökay adam ýok. Iň arasynda iň ýönökay men. Şoýa. Ya türkmen. Menim ösçe bolýan bolýan ýetibelem okudur. Şoň üçin Fransa, eýle, Ýewropa bir bifowgat, bir bolgusy, bir düşünjesiz adamyň aýdýan zady. Görün Ýewropa gelip geýler göllep ýörler. Seksual maniaklar. Hawa ba geýler amma ýöne men hata statistika etdim. Fransaň geýi, Russiýanyň geýlerinden meçhur pes. Ondan Fransa diýmeler Russiýa. Gey Russiýa diýip. Ol Fransa diýen nokta hormatlaýar hemme döwletleri. Şo ýaly. Yine kenara geldim. Häzir ýygydan sagat näçe? 9:24 köp adam ýok. Menim sport edýän Ayhan, salam aleykum. Toylu, salam aleykum. Liya, salam aleykum. Yine bir gerek gaýdyp geldi şu tema, näçe türkmen halky gorkak. Türkmen halky gorkak däl. Bir-biriniň aralmakda, bir-biri bilen gidişmekde türkmen halky gaty boýdur. Bir-birini gerek bolsa pysaklarym, öldürýärem, etjegine diýär. Gorkanok. Ýöne hökümete gerek galanna bul gorkanokda çekinýär. Käbiler gorkdy elbetde, çekinýär sebäbi hökümete bir zat diýse, Türkmenistana, watana füzatlygy ýaly bolýar. Baydaga, ýanky Türkmenistana, watana füzatlygy ýaly bolýar. Baydaga, ýanky Türkmenistan ýaly bolýar. Ünçörüm döwleti Keza Gurbanberdihamedov we onuň komandasy, ýani onuň topor basyp aldy. Egerde döwletimiz Keza basyp bolsa, biz näme görüşmeler soňaşy? Biz döwletiň prezident wezipesine garşy görüşmedok. Prezident wezipesine ogurlan adama, bizim seslerimizi ogurlak gelen adama garşy görüşýär. Biz Gurbanberdihamedov milli lider garşy da, milli lider wezipesine garşy da. Biz şo Keza döwletiň wezipelerini, statuslaryny, döwletiň ýa-ni hükümetini ulanýan Keza var görüşýär. Men her wagt aýdýandyr, biz Gurban we Serdar Berdimuhamedov iki sany fiziki ýagdaýda gezip gören Kezaplar garşy görüşýär. Şoň üçin watan dönükleri, hakyky watan dönükleri şolar. Russiýa, Türkmenistanyň hemme hükümetini, ıhtiyarlygyny, garşylygyny satan adamlar. Biz şonu ettirjek bol. Watanyň, Türkmenistanyň gymmatlygy, baýlygy özüne galar ýaly. Özüne investisiýa eder ýaly görüşýär. Ol nemede Katarda, Bahreyn'de 500 milyon dolarlık atel Türkmenistan'ın plogulap, atel vurdurup şöyle investisiya etmek derler. Türkmenistan'ın içine investisiya etmeli. Bizim bağlarımız Türkmenistan'ın investisiya etmeli. Türkmenistan, Türkmenin elinde olmalı. Yani şunu bir yankı görüşüyor ve şunun için görüşüyor ve şunu Türkmenistan'da ornaştırmalı. Olmasa bir Türkmenistan'da iyilat ol yankı. Vayajor yani, turist olup kalıyor.
Biz Türkmenistan'ı öz vatanımız biz saklamalı. Yine şu zatları düşünen adamlar plus koysun şu komentaryan aşağında. Eğer şunu men ne doğru diyen olsam minus koysun o öz sorunu versin men şunu cevap vermeye tayar. Efire geleceğiniz var olsa gelin, problema yok, görüşelim. Men häzir şol adamlary efire sağza koyan. Şeýle ýagdaýlar. Hormatly vatandaşlar, ine Niцца şäheri promenad des Anglais diýilýär, ünsörüm. Şu kenar Nitsaň plaży. Niцца diýmek Fransuz promenad des Anglais diýilýär, ünsörüm. Şu kenar Nitsaň plaży. Niцца diýmek Fransuzça türkmençe nusoy bolýar. Ine şu birinji ýerden duran jaýlar, gatymmat jaýlar. Yine şul köçücüğü, yani promenad des Anglais diýilýär. Şu köçücük yine şol aeroportdan başlaýar, görýän bolsaňyz gyzyl nemeler bardyr. Şol ýerden başlap şeýle gelýär we şunu gelýär. Şundan hem aňyry diýär. Şo ýokurda mayak bardyr. Mayakdan aňyrda port bar. Şo ýere barýar. Ahmet Berýaýew, salamu aleykum, hoş geldiňiz. Efire goşuljaňyz bolsa, maňa nemeyi berin? Ýa-ni goşuljak diýip. Goşaýyn. Men töweşdeş ýoldaşym, egindeşim, Deriş, salamu aleykum. Bomy ýalar? Salamu aleykum Raif Gurbanow. Bomy, tamam şäpmi? Geçen bayramlar gutly bolsun. Oňa Kurban bayramı. Sizin kam ne ýöreşe çykdyňyzmy? Bu az men bir borjum var. Her gün 10 000dan 15 000 çelli ädim ýöremeli. Borjum var. Ondan ýörýän. Ay tuğlama. Sport Bu etdim, görüş bolan. Arafta düşünce. Seret men häzir bir temany galdyrdym düýün. Türkmen halky näme gorkak diýip da. Men düşünjem, mümkin men ýalňyş ýandyrym. Men düşünjem Türkmen halky gorkak däl. Türkmen halky haçan hökümete garşy nägeliklerini bildirse, öz watanyna garşy, Türkmenistana garşy, ýa-ni öz toprağına garşy hereket edýär diýip şonu çekinýär. Eden ok, şonu aýdan ok. Ýagny hökümet gompor sen näme diýen, arkadaňyz neşeýle diýdi ýa-da sen bize näme etjek bolýan diýsek gorkýar. Öz watanyna şirket ýetirjek bolup, etjekkä bolup, ýa-ni Türkmenistana, watanyna şoň ýa-ni awryn dökjekkä bolup goşulan ok. Nimeden ok? Elbetde hemmet däl, ýöne bir 30-40% şeýlep kirýär, diýip pikir edýär men. Dogrymy şol ýa näde dogrymy? Murad ağa, ýagny birinji bilen türkmenleri gorkelmek isleýärler. Ýagny türkmenler gorkak diýse, türkmenler hem dogrudan gorkak kasby diýýärdiň. Biz agly bir däl diýip bir sögüp bir bilen gatnaşyny kesip başlaýarlar. Buny ýöri topup psikologik taktika bu. Ýöri ulanýarlar buny halk köpçüligine garşy. Ýagny türkmenler gorkak diýýänlerin öňden köpüsi türkmen däl. Özleri Türkmençe gurulaýarlar. Bular
ortalıkda panika yaratýarlar. Panikanyň bilýäňi yalan maglumat yaratýarlar. Yani türkmenler gorkak, türkmenler agzy bir bolmaýar, türkmenler toplanmaýar, türkmenler iştat edip bilmeýär diýip bir giden yalan maglumatlar ýaýýarlar da türkmenleri hakykatdan hem gorkakmyka, agzaklamyka diýip düşünüp başlaýar ýaş nesiller. Mesela buna Orsaryň düzen türkmençe kino filmleri vardır. Kino filmleri, seriallary. Şolaryň üstünde de sinesi türkmen hanlaryny, beýlerini diňe agzalet görkezýändirler. Birek bilen sinedýän tirleri, taýpalary birek bilen agzalet edip hatda kino filmleriň üstülen şu internet ugamlaryň üstülen, telewizionylaryň üstülen türkmenleri agzala we gorkup görkezmäne çalışýarlar. Emma ol indi başa barmaýar. Türkmenler toleme halk näme, hökümet näme, watan näme, baýdak näme, döwlet näme öwrendiler we öwrenmeye başladylar. Gatow. Bilýän-de adamlar indi bilip oturýarlar. Ýöne bir zada garaşýarlar. Meselem Türkmenistan içinde resmi görnüşinde bir sana syýasy partiýa açylsa, bunyň başy yurtdaşynda tutulsa, meselem birinji öçür yurtdaşynda düýgü tutulýar, Türkmenistanda da bu ornaşdyrylýar, şöyle syýasy partiýa gurulsa da şonu kuran adam, şonu başlayan adam bir yıla yetmez şu hükümeti dümdüz edýär da gönül. İstendik partiýa, İstendik alternatif hükümete degişler partiýa açylsa, hakyky bir adat partiýa açylsa, hemmet şoňa geçip bir günne hükümeti aýrýarlar. Ýöne men şu düňkü diýişim, ýa-ni çykyşymda diýip geçdim. Bizde siyasi meydança hususlaşdyrdylar. Biz partiýada bilendik, jemgyýet gurulmasyna amaç bilendik. Diňe Gurban Berdimuhammedow öwýän gurulmalar açylmaly. Diňe Berdimuhammedow siyasi meydançada ýeketek öýdi bolmaly. Ünsür mass mediada lentişke kesiýär, oýra bar ýa, o ýerde ýanky öz taýyjy bilen görkezýän ýer gurmaly. Şoň siýasaty, şu siýasat meydançasyna ýeketek adam bolmaly. Olam şol sebäp ol gorkak, siýasy nol, siýasy maslyk. Şoň üçin sähil bir çyksa, şonu ýeňip berjegini görýär-de, hiç kim eltdirenok. Yani şoň üçin biz häzir ol bir siýasat meydança bar bilemdik. Biz eltenoklar rejim gorkýar, elaýda Gurban gorkýar. Yani şoň üçin siýasat meydançada hiç kim eltenok. İkinji, bizim gahrmanlarymyzy ýitirip, ýanky Gaýyp Atabaýew, Nedir Seytakow, bir topor ýüzüniň içinde bolan gahrmanlar ýitirip, atlaryny arhivden aýryp, Gurbanoğlu, Türkmenbaşy, olan kitapları, yallaklaryň, kezzaplaryň ýanky propagandasy gidip dur we Türkmenistanda gahrmanlyk ýitip gitdi. Kim gahrman? İki gerek gahrman Gurban Berdimuhammedow. Näme gahrmançylyk etdi? Putina watan satdy. Başga gahrmançylyk ýok. Ya Niyaz 5 gerek gahrman. Näme etdi? Öz egindeşlerini güjük ketege salyp pulyotka bilen gurup üýürdürdi. Gahrmançylyk mı ol? Gahrmançylyk däl ol. Ol gaýtyp öz watanyny, öz watanyň ministrlaryny, wezipeli ministrlary, vitse-premierleri maskara edip, olaň ýanky moral taýdan düşürüp, olaň hümmetini gaçyryp, olaň wezipe hümmetini gaçyryp, olary wyjdansyz edip ýallag etmeklik. Ol bütün Türkmenistan döwleti bozmaklyk. Diňe şoň üçin şo türmäge gitmeli. Men diňe bir epizodyny aýdýan. Türkmenbaşy haramda Gurbany ondan kim däldir? Ine şular siýasat meydança adam eltdirenok. Bir, iki, ýanynak egiňdeşleri çymaryt edip, türmäge salyp, öldürüp, gorkuzyp, gurup, şolaram ýanky siýasat meydança barmaýar edýärler. Ondan näme bir nähil bir partiýa çaly. Nähil bir ýanky nime deli. Bizi terroristliga, partizançylyga, bizi revolýusiýa itelýär. Şu rejim. Başga lazymdy ýok. Başgaça şunu alyp bolanok. Men ünsürýän. Konstitusiýon ýolla diňe halk bilen köşküne çykyp bolýar. Başga ýollar diňe antikonstitusiýon ýollar. Partizançylyk etmeli, terroristçilik etmeli, ekstremizm etmeli. Mine. Ona medbilýät ýöne edetimiz gelenok. Şo ýolda edetimiz gelenok. Seni adam etbilýär ony. Sen näme pikir edýän? Bular var, Murat Gurbanov ýagny hemme zady ýürütülüşdirilen bir şekilde halkyň garşysyna düzýärler.
Mesela Türk mekteplerini Türkmenistan'da resmi görünüşünde kabul ediyorlar. Sonra bu mektebi FETÖ diyorlar. İçinde okanları, muallimleri türmeye atıyorlar. Ondan sonra öğlerini demokrat kurkuyorlar. Demokratik bir devlet, dünyevi devlet diyorlar. İyi adamları sinetken rancuman ediyorlar. Yani seni miting ederler, seni kanun bozarlar, seni partizansız bir hareket ederler. Seni mecburlayalar, seni her türlü yol bilen türmede tutmak isteyenler. Bu ne için görüyor? Birinciden bunlar milletçi değil, ikinciden Müslüman değil, üçüncüden bunlar vatansever değil. Yani eğer bir adamda, bir tane devlet baştutanlığında milletçilik sevgisi olmasa, din imanı olmasa, vatanseverciliği olmasa, ol baştutandan olmayan. Ol dinle var ya başa geçip halkını eziyor. Baştan ne? Ol bir gelmişek. Yani hükümet vazifesine gelmişek. Hükümet vazifesindeki adam hükümetin ihtiyarlarını korumalı. Halkın ihtiyarlarını korumalı. Hükümet neme? Halkı dolandıryan zat değil. Halka hizmet ediyen zat. Yani şol ikisini düşünceni yok edip bular bir adama hizmet ediyorlar. Oğlum kezzap, ganxor, niyaz öldürüp gelen kezzaba. Näme şoň hizmet edende şol adam ejetine töwsede öz arasında indi özüne bir argument tapıp ýaşul janrda diýse diýberdi. Hakwa diýip aýdýarlar. Ya Serdar Berdimuhammedow şoň ejetine ýetse ýaşul şey diýdi. Ýaşul janrda bolýa bir geçirme bolmaly. Sen geçirmeler sen ýallyk, bu torun ýallyk. Sen watançam däl, sen watan dönügi, sen kezzaba hizmet edýän bir ýallyk korrupsiýoner. Yine şonu inni ara geçip prokuratura, MHM, polisler öz arasında girilip gurruyalar. Beylek say ejene yetti diýse, ay ýaşul janrda öyle bir 40-50 ýaşynda Serdarym ondan bir 5-10 ýyl kiçi. Ýaşul janr diýip ýanky. Bir samsyklyk bul, bir sowgatlyk, bul bir watan dönükler, bul namyssız, wyjdansyz bir ar namys bolmadyk bir wyjdan hökümete gelip dine öz ihtiyarı üçün, korrupsiya üçün birine hizmet edip, yani şoň gul bolmak. Şol sistemada da şular halkı talap, öldürüp, türmeye salıp, kırıp, aktivistler karşı görüşüyorlar. Oğra, teröristler karşı değil, aktivistler karşı görüşüyor. Sebep aktivistler hop döre diye, onun yani hojoyna. Yalnızca bir yer ya, Türkmen halkı korkak olsa, korkak adam niyden taptın odan gürlap oturuyorsun. Yaz Muhammed, korkak diye olsanız, yazın komentariyada niyde yaşayanız ve näme için Daşarüyük'te yaşayanız. Näme sebäpli Türkmenistan terk edip gittiniz. Şoň esas sebebi näme? Gurban olum ya da sana pul gerek. Ya da düşünjen göreli. Ondan kim korkak, kim yalançı, kim korkak diýeni görür. Bärde bir edilecek iş yuridik tarapdan yurttaşında bir güýçli gurama gerek bizlere. Mesela bir de yurttaşına çykýarlardan hökümetin propagandaçylygyny edýärler. Bulary derrew üstünden argyýa diýgeden Türkmenistany deport etdirýär. Ana şonda düşmedi. Owa. Yani eger yurttaşında Ýewropada bolsun, Türkiýede bolsun, Amerikada bolsun, hükümetin propagandasyny eden halatyna derrew Türkmenistana paketledýär. Yani gittin Türkmenistanda ýaşadyn, Türkmenistanda görülesin, Türkmenistanda watan habarlaryna çykyp ýalakalyk. Yani şular ýalyk sistema, şular ýalyk gorama neme düzüp bilsen da, onda bular dili götüne gidýär bular. Häzir kwawat bolsa bular seni jan bolsaňyz, ölleri yurttaşynda gezip görler, yurda barjak aladasy ýok. Şonda da hökümeti goran bolýarlar, goldan bolýarlar. Näme üçin? Bu taýda bir bähwet ýatdy. Bu taýda bir sebäp ýatdy. Mesela Türkmenistanda özüň ýaşaňok, ýöne Türkmenistan gowdy ýa diýmek senin bir amajyň, bir bähwediň we ýa-da Türkmenleriň kösenýärliginden lezzet alýar. Birinci maksady, yani Türkmenler ejer çekýär, kösenýär, kynygynda, garyplykda ýaşaýar, şoňa begenýär, lezzet alýar, şonuň üçin hem hökümeti bolýar. Bu birinci nemedi. İkincisi, bunun başka bir gorkusy var. Ya da bir cinayet işi vardır, ya da bir kemçilik vardır. Bu ikincisi. Üçüncüsü,
Türkmenistan'ı terk etmeklik mümkünçülüğü vardır ya da bir Türkmen däldir. Meselem häzir hökümet çalşan halatında köpüsi gaşşagyny bilýän, men öz ýüregimden siz ya bilýänem ýagny sumkasyny çemedan alyp Moskwa gitjek, haýsy Amerika, Ýewropa gaçyp gitjekler, haýsy ýagny eger hökümet çalşan halatında. Şonuň üçin Türkmenistan'ı terk etmejek bolup häzirki hökümet öwýär. Ýagny üç görnüşinde bilýän da bu hökümeti. Ya Türkmenlerin kösenýärligine, begenýärligi üçin, lezzet alýanyň üçin öwýär. Ya da senin bir kemçiliğin var, ya da senin Türkmenistan'ı terk etmeklik korkun var. Şu sebepten sen şu hükümeti öwüp bilýän. Eger de yurttaşyndaky bu hukuk goraýjysy, opozisiýasy biri üstünden arda ýazyp bir-birini götünü köwlep ýörmän, şolar ýalap tarapdan ýuridik bir işler alyp barsadylar, ana onda başgaça bolar. Hereketler hem güýjerdi, adamlar hem güýjerdi. Meselem Türkmenistan'ın içinde häzirki hökümetin sözü geçen olsa yurttaşında demokratik cemgiyetin sözü geçerýärligi etmeli da. İki tarafların güç olmalı. Eger sen yurdun içinin gücünü kontrol edip bilmesen, hatta yurttaşının gücünü kontrol etmek başarda. Men bir sözüňi böleýin. Ine adamlar sorýar niýedir bu murada? Bu Nitsa şäheri Fransuzça Nice diýilýär. Rusça Nitsa diýilýär, Türkmençe Nusoy diýilýär. Ine şol men görüp ýören ýerim, şuňa Promenade des Anglais diýilýär. Bulum kenar orta deňzi. Ine şol aeroportdan hana ýanky mayak görünýär, gyzynja nemeler görünýär. Şo ýerden aeroportdan şeýle gidýär ýol, şeýdik şu ýoly dowam edýär we şol sağ tarafta mayak bardyr, görýän bolsaňyz, iň aňyr başynda. Şoň aňyrynda port bar. Ine gara şöyle şu ýol etýär, şoňda Promenade des Anglais diýilýär. Şoň ýanky men ýalňyşmasam 200-300 nimesi var. Öň anglişanlar Fransa gelenler şu ýerde ýanky zontikli, şляпaly gezip şu ýerni ýanky populярny etdiler. Şo sebäplen şondan bäri şol söz galy Promenade des Anglais. Promenade diýmek ýanky ýürümek üçin bir ýol jagaz. Des Anglais diýmek anglişanlaryň ýürüýän ýol jagazy diýmek. Şu ýerde sen staryn tap bilýän, prezidentim tap bilýän, Amerikan, Ýewropaň ýanky starlaryny tap bilýän şu ýerde gelip ýöler, hemmesi gülüşip bilýän arqyn toğra bolýar. Ahranasy zaty ýörýärler şu ýerde. Teýär şu ýöri ahrana edilen. Bu kenarda da adamlar nime diýär? Ýewropa diýerler da dediler. Ine adamlar han şu ýerde galuboylar barmy? Ya ýalňyçlar barmy? Oraýalar ýok. Hawa ba ýöne adamyň bar ýerine gadagan, publiğin bar ýerine gadagan. Diňe ýürüýse ýapyk plażlar bar, şu ýerde bolmaly. Fransa maral taýdan gaty berkerdiýän maşgallara hemmede Türkmenden kim ýeri ýok. Maşgalasyny pytradan ok Fransa döwleti maşgala kömek edýär. Her çağaňa 150-den 350 euro çelik kömek edýär. Teň büdjetiňe bagly. Çağlara kompýuter alyp berýär. Ýani otpuska her hili atelylar töläp berýär, giderýär tomuz. Gara çağlar kömek edýär, maşgala kömek edýär. Maşgala kömek uly fatiraň töläp berýärler. Büdjetiň yetmese çağlar hasap edip teň büdjetiň doldurýarlar. Türkmenistanda ýok öyle. Şoň üçin Ýewropa diýmelerle hakyky sosializm döwleti diýmeli. Türkmenistanyň hemme adam bar. Gurbanyň özi erkekler bilen ýatyp ýör. Şoň üçin bäýärde Ýewropa däl. Mümkin Türkmenistan, gey Türkmenistan biz bilemdik. Sebäbi hemme zat ýapak informasiýa ýapak. Myzal üçin men Fransany deňişdirdim we Russiýany deňişdirdim. Russiýada geyler, galuboylar Fransadan köp. Näçip o ýerde propaganda ýürüdýärler, ýanky Fransa Ýewropa diýip, sebäbi şol ýaly lakamat zat edip zaýlap bolýar da, pohlap bolýar. Pohlamakda Russiýa öňdedir, propagandistlary, Solovyov ýaly we beýlekler öňdedir. Şeýdip olur, gowlatlar zaýlap, adamlar Ýewropa demokratiýany islemesin diýip, şeýle zaýlap goýýarlar. Men bir topar bayramlar geçirýän, ýanky bir topar märekeler geçirýän, käwagt bayramlar 1,5 milyondan köp bolýar, adamlar üşýär. Her hili adamlar görýär. Şol
Avrupa halkı beýle kaktadan ul tapawudy ýok. Ýani jins tarapdan ul tapawudy ýok. Gaýtyp bir topar türkmenlerden bular has medeniyetlirak. Medeniyetin bütün dünya urkudýar. Avrupa ýeni bir gaýan. Futbol, regbi, judo, voleybol, şu hemme sportun nimetinde çempion bolup görün. Türkmenistan çempion bolup görün bütün dünyada yok. O zaman ne yapayım? Eğer berde geyler yaşatıp olur ne çempion bolup bilýär. Men o Vostochny Laborsa diýen. Gowo karatistler var. Gowo MMA'çiler var. Men görýän ýarşat olurlar. İşeşät. Nime diýär? Daýaw. 70 milyon oğlu halkı var. Bular hemme zatda öktü. Bir şunlukda, bir atmak döktü, bir ılgamak döktü, bir belki döktü. Öktü halk. Şondan öňde. Bolmasa bular ýa-da halk bolardy. Afrika döwletleri ýaly. Afrika döwletleri basyp alan birinji koloniýa emele getiren Fransa döwletidir. Ondan Anglçanlar et başlady. Gaty taryh güýçli halk. Häzir ýöne ýanky düşünüp zat edip bütün dünyada demokratiýany, adalatly öňe sürüp gelýän halk diýär, öňüden, gaty öňüden. Biz buluny ýylynyň ýetbilmezmi diýen, şu meň ýaşymda, meň ömrümde, meň döwrümde biz şulara ýetbilmez. Ol anyk ýöne ýakynyşyp biler. Şoň üçin biz ösmeli. Ýewropanyň iň gowy zatlaryny almaly. Tehnologiýalaryny, maşgalaryny, kömek edişini, sosial sistematyny, siýasy sistematyny biz almaly şulardan. Ögrünmeli. Sebebi sen Mercedes sürüyorsun gelýär, gow maşinlar. Olun gow tehnologiýada edilen maşinlar. Diýmek, sen Ýewropaň gow sistematyny, gow tehnologiýaly edilen sistematyny almaly. Şonda ýaşamaly. Onda sen adalatly, hakly, jogapkärçilikli ýaşaýan. Arkyň ýaşaýan. Firmasyň 100 ýyllap, 200 ýyllap saklap bolýar. Ol täze prezident gelip ýegenleri gelip seni öldürmeliler. Sen biznesini yankı reket edip gelip pullarını almalılar. Ya iki saniye täze polisiýa uçuşgow gelip seni talap durmalylar. O döwlet däl o. Döwletde hiç zat işlen ok. Hiç zat işlemeýän döwletiň ýolbaşçysy kim? Diýmek işlen ok. Bir elementarny zatlar bular bir düşünjesi adamın düşünüp bilýärsiň. Şoň üçin biz beýle ýatsam, eýle ýatsam, kezzap, ganhor, Niýazow öldüren, zahmat edip Türkmenistan alan adamy cenaýada çekmeli. Gurbanyl Berdimuhammedow. Oğluny, ýegenini, hemme tohumny cenaýada çekmeli. Şoň hemmesi cenaýada işetdi. Jogap bermeli. Halkyň öňünde. Ýene iki özüm aldymmy? Meni ýene bir gezek MHM, polis, hukuk bozayan organlar ýüzlenýän. Siz kezzaplar, siz yer ýuwdanlar, sizin üçin halk şu güne geldi. Siz halky gorkuzyp, köçelerde adamları tutup, vurup, öldürüp, gizliň ýanky kameralarda vurup, öldürüp, adamlaryň jins organlaryny nime edip eden haramlyklar. Siz edýän şonu. Gurbanyl ýa Niýaz eden okşony. Siz edýäňiz. Bir tane hocaýyňyzdan kezzapdan gorkup, şoňa yaranjak bolup siz edýäňiz. Indi siz bara adam bolmaly, adam şekiline girmeli. Bolunny, organlar. Bir-birden tutup halk sizi köter bolmasa. Gardan uruşa elterdiňiz. Gardan uruşa elterse birinji bilen siz öldürürler. Ünsörüň. Indi bolledin bir watan ala dedin. Bir kezzaba ýallakly etmeýän goýuňda watany Türkmenistany ala dedin. Türkmenistany gurbanyl ala edýänler. Keyip çekip aýlanyp ýör. Türkmen halkyny zorlap, gynap, genosid edip. Men Portugal'a gidince de ondan dolarını yedim. MHM'ler, polisler Türkmenistan'a kahramandır. Daşına çıksa kaçıp oynayıp yiyorlar. Biz onları Amerika'da kovlak gördük. Avrupa'da kovlak gördük. Kaçıp yiyorlar. Tutsak bol yaşıyorlar.
ve iratta Türkmenistan'ı uğraşmanın hakiki bizini Türkmenistan'ı harekete geçmeli. Şunun için her 5. gün Cuma namazına varmalı. Biz yığınan başlamalı. Biz sizi hükman çağırır ve şunu hemmeler çıkarır. Özümüzden varar. Tayar olun. Şu güne tayar olun. Biz şu yıldan geçirmeliler. Kurbanlığın Serdar Berdimuhamedov tutup etmeli. Olur konstitusiyanın bir topar cenayeti işler ettiler. Olur ömürlük türmede oturmalı. Ne yapıp oturmalı? Konstitusiyanın gününü koyuyorlar. Konstitusiyanın şartlarını, konstitusiyanın yankı maddelerini gününü bozup gelip halkını kıynap gören adamlar. Doğun anlaşanı da, tanış yağlarını da aydın yine şuraya değil. Neme var? Adamlar kalar, şu önde adamlar kalar. Derro kollan, koşulun. Şu tayaklayan mozorum koşulun. Onun polis emkame öğe çekilir. Neserden hormatlı vatandaşlar. Nica'da konferansiya gidip dur. Mesela görkedeyin. Şu ekologiya boyunca konferansiya gidip dur. Bir topar devletten prezidentler geldi. Ve şolor, yani bir minut. Kameranın yayın çalışmaları. Bilemek yönü şeyle görkedeyin bolya. Neserden polise yol yaptı. Bolmadan şunun arkasından port var. Kuğuğa ayıklar var, batoğlar var. Size görkedeyecektim. Her konferansiya gidip dur Nice'da. Yine Nusoy'du. Yine şuraya. Yine Nusoy'un şu Nukodun'un terisi. Şol ana samolyotun kalan yer aeroport. Bu şehre Nice değil ya Fransa'nın Lazurlu bir yeri değil yani rahat şol. Yine bir yerde yazıcılar oturuyor. Nime'de. Yine şol Nime'den yani aeroporttan yani Promenade des Anglais küçük kayya velosipedli yörer yağlı küçük kayya. Şol köçe şeyle yürep. Sen şöyle gelyen ondan yine iz doma var, port var, ondan izin dovamam var. Şunu Promenade des Anglais değil ya. Önkü zamanlarda şundan 200 yıl oldu. Angliçanlar gelen şöyle zon çıkışlı yapalı. Ondan Fransızların yani Angliçanların yolcağı deyip Promenade des Anglais deyip aferttiler. Şunun meğer kaldı. Hazır hemme şu Nice'den adamlar şöyle geziyor. Şurada prezident duş bilen, starlar duş bilen, aynen senin adama duş bilen, DJ'lerden şu plajda adamlar yatıyor, bir topar adamlar oturuyor, gürleşiyor, yatıyor. Men yalnızca polisler, görközüm yine görködeyen polisler, jandarmlar, arkayın gürleşip durur, arkayın nimetip durur, her yanına varar gürleşeli, elinden tutup akıdiyen yok, yararlı şular, ihtiyarlıkları var, yönü adaletli, her gürleş görülü. Men yüzünü görkemeye hakkım yok. Sonra. Bonjour. Bonjour monsieur. Vous allez bien? Ça va et vous? Et bon courage. Bah écoutez, bon séjour quand même. Hein? J'ai fait en direct mais je ne vous montre pas. Hein. Juste pour demander qu'est-ce qui se passe à la ville. Il y a une conférence? Oui, une grosse conférence pendant 15 jours. Oui. Conférence des Nations Unies sur l'océan. Sur l'océan. Avec beaucoup de chefs d'État, dont notre président. D'accord. D'accord. Qui est là ce matin. Écologie, etc. Et ça termine quand? Le 13. Le 13. C'est-à-dire ça continue encore la semaine prochaine. Jusqu'au 13, inclus. Ouais, le inclus. 14, tout Très sera bien, réouvert très le 14. Il y a le concert le soir ou quelque chose? Avant-hier, il y a eu un feu d'artifice, il y a eu un spectacle de drone. D'accord. Il y a eu quelques animations, je ne connais pas tout par cœur le programme, mais... Ok. Merci beaucoup en tout cas et bon courage. Hein? Merci monsieur. Allez, merci. Gördünüz mü? Yine soğuyan düşündürüyor. 13 günden beri konferansiya gidip dur. Şu Akya'nın suyun, yani ekologiyasını korumak boyunca bir topar devletin prezidentleri gelip dur. Bir topar devletin prezidentleri geldi. Men düğün gördüm. Gepleşikler geçirildi düğün. Yine şuraya Nice'da ulu burunmalı konferansiya gidip dur. Türkmenistan'ı bütün şehir yapıp halkı kıynap yören oklar. Yine halk gelip diyor, rahat ediyor. Şu yerde yine polis dur, jandarmlar köçen yapıp durur. O yerde bir saat, 2 saatlik bir yığınık bir zat oluyor. Ondan sonra yine açıyorlar. Bunlar adresine toçuşuna işliyor, akıllı işliyorlar. Yine bizim polis emkamelerimiz şuradan öğrenmeli. Katıyt işliyor. Arkıçak olsa 4'te geliyor, sen ak gidiyor. Ödem skandal durulman yok, şuradan yok giderlik. Ak gidiyorlar, evet cenayeti işleden olsan, eline su tutmaması olsan.
Yine polisler, jandarmlar. Men şuradan köp işleyen. Jandarm polisler bilen her wagt bayramlar geçýär, işleýär. Köp tanışlarım, dostlarım var. Bular gatyti ödem institutlarında gatawraly, gatyti, gatakyldy. Ödem edil sallat ýaly işleýär. Fransada ýa-ni hukuk goran sistema şeýle. Munisipallar var, munisipal diýmek kiçik oğulun hekimlikleri. Şo ýerde aýratyn polisler var, olar hekimliklere berişli. Olar ýa-ni nasional gwardiýa berişler. Ýagny milli däl, ýerli. Olar ştraf ýa-da ýa-ni köçedüğümüz, ýa-ni şol kiçik şäherçikler ünsür ýaşaýar. Onsoň polis nasional var, ýa-ni milli polis var. Polis ministrligi. Ol bolsa uly toporlar, komandalar. Olar merkezden regionlaryň nimetinde öýleri var, ýönetirleşdiren şolar var. Ondan daşary jandarmlar var. Jandarmlar olar ýa-ni derejet has uly ve hemme gözlegler edýänler, şpionaj, ýa-ni nimeler tutýanlar, resivistler tutýanlar, hemme nime edýän jandarmlar, olar военизированы. Yani yaralı her vakt ediyor ve jandarm usulüne geliyor. Jandarm seni tutun yerine suud et biliyor. Hakkı var. Ofisiye judisiyer değil da, yuridik ofiseri. Şu yerde gelip kanun çıkart biliyor, yol çekip biliyor ve son tribunalda cevap ver biliyor. Ne yapayım şunu edenlere. Ondan son renseignement généraux var. O hukukçuluk ministerleri. Onların yetiştiği men käbirini tanıyan, gelip sorak gidiyorlar, adar berýän bamy, türkmen hökümeti idarlaýarmy, neme diýämi, bize nemeň wa, soraň wa, ýa men miýsin bir dat geçirende ýanyma gelip aýdýarlar, biz seni gorýar, problema ýok, hatdy. Ýörüte gelip senden öýler habar tutup gidýär, öýler neme diýär, seni ýa-ni dopros edip zat derler, neme diýärler. Onsoň men ýa-ni security işlän soň men hökman şoluň nimetinden geçmeli bolýan. Ya security'nin yani bir ikinci divizyon bolyapsa jandarmlaryň, polislaryň. Şoň üçin men şolardan ruhsatnama almaly, lisenziýa almaly. Lisenziýa aljak bolsam audiensiýa diýilýär. Baryp şöyle interview geçmeli. Sen kim näme Fransaga gitýärsiň? Agar hemme zatlar soraw edip sana lisenziýa berýärler. Ya sen bir uly merakany geçirip bilýän, mesela 1 milyon üşen halkı sen şolu ýa-ni merakany sokup bilýän. Security bilýän şu ýerde we partlap bilýän, ýa öldürip bilýän adamlar, terrorçylyk bilýän, şoň üçin sen aňyrmasyň barlaýarlar. Onsoň renseignement généraux, ondan soň военная разведка, kontrrazvedka bir topor nemeler var. Ine şeýle gurulan gowy sistema adamlaryň haklaryny, döwletiň bähbidini gorýan sistema. Köçüme geçip adamlary tutup iki bolup üýüşmäň serdiň adamlar üýüşüp başlady. Üýüşüp nimetmäň akşamlarına üyüşmeyen, rahat etmeyen deyip buraya zat yok. Yine yol yapıp yine jandarma götürüyor. Hiçbir problemi yok. Son saklayalı da sana düşündürüş geçiyorlar. Şonu koyuyor. Yine talap duran oklar derler. Hakik bir zat bir. Yani kasık zat edemezsen hiç zat edemoklar. Fransa boyunça soruňyz bolsa aýdym. Men fransuz dilini bilýän, men fransuz dilini ýa-ni uniwersitetini oturdum. Dilçi uniwersitetini oturdum. 3-nji ýylyny oturdum we lisenziýa aldım. Men fransuz molyň bolup işläp bilýän. Fransaň içinde däl, daşary ýurtda. Daşary ýurtda gidende men şurada molyň bolup işläp bilýän. Fransız dilini öwrenmesem, men bäýerde bilinse diýen işleýän bäýerde ýagny sistemalar bilen bir topor hekimlikler bilen bir topor hökümet gurumlary bilen men işleýän. Ondan fransız dilini bilmesem men bilinse diýen. Adamlar dolandyrýan, ol adamlaryň bäýerde doguldy. Arap bolsun, italyan bolsun, portugal bolsun, fransuz bolsun. Men olar ondan salat sistemasy, ýagny administrativ sistemany bilmek üçin dil bilmeli, adwokatlaryň işlemek üçin dil bilmeli bolmasa kyn bolýar. Hökman dil bilmeli, baran ýeriň dilini bilmeli, şo ýerde işlejek bolsaň. O garadan legal tarapda işlejek bolsaň, onda dil hökmandan, ýöne legal tarapda işlejek bolsaň dil bilmeli. Ine turistler
Orsorun haliyen. Orsor. Orsor geliyor. Neme diye turist gitler var. Ne şuraya kafecikler, şuraya gidip kafe içip oluyor. Bir kofe'nin bahası yeti 1,5 eurodan 3,5 euro çelli. Bir kofe'nin bahası. Restorana bağlı, neme bağlı. Yönü, misal için şol meydançada oturup kofe içsen, kımmatırak, aşağı içsen arzanrak. Ya böyle değil mi bilemem men. Ön iç gördüm şu restoranı. Kofe'nin burada da içtik. Yankı neme verdik. Yardım şunu. Neyse. Şuraya. Ne şuraya? Nusoy, yankı. Fransızca Nizza, Nice oluyor. Rusça Nizza değil ya şuna. Bilmiyorum. Bakanı bilen ben her sport ediyorum, yürek diyorum. Size görkezeyim, yürüyen yerlerini. Ben Fransa oyuncu röportaj köp edemok. 20 milyon berde yaşayan köp edemok. Şunun için başlatın. Ben siyasi gepleşikleri neme diyen. Yine I love you Nice. Xitaylar qatı köp, Yaponlar köp. Bu yerde Fransa'da Yaponları ve Xitayları, ön Yaponları şpiyonluk qatap ediyorlar. Texnologiyani o'rnayan Yaponlar durur. Hozir Xitaylar. Xitaylar gelip texnologiya o'rlaqdi diyorlar. Yani şpiyonaj ediyorlar. Zavodlarda, fabriklarda satın alıyorlar, ondan texnologiyasını o'rnayorlar. Şuraya var. Yani bu azat devlet texnologiya, azat devletde, azat fikirde çalt ösüyorlar. İki fikirde ösüyor. Seni yankı mecbur yağdaydı, kızıp öldürecek bolup, türmede saklap, texnologiya getirip o Korolyov yani. O kosmos için Rusya'da. Ve azat devlette arqın, azat yaşap, azat urlap, fikrini östürüp, yani bezlimitne fikir edip, şuraya östürüp oluyor. Şunun için hem texnologiyalar azat devletlerden geliyor. Xitay şu azat devletinin texnologiyasını oğurlap ösüp gitti. Yönü, çünkü Xitay bir limiti vardı, inni yine Avrupa devletlerinin texnologiya oğurlaması ösüp bilmiyor. Köyüne texnologiyaları östürüyor. Yönü Avrupa duranok, teyade, ümiden teyade dereceli texnologiya etkili otuyla. Şunun için döretkili otuyla, şunun için bir 10-5-10 yılda yeni de öne çıkıyor Avrupa. Bir yerde hem texnologiyalarını iyiden yapıp alıp otuyla Xitay'da inni öyle sürecek oluyor. Ben Fransa'nın hükümetiyle görüştüm. Onlar gün aydiyalar. Bize zavod, fabrik vereli, grup vereli, 50-60 milyar pul vereli kömek. Yönü haritler çıkarında bize Avrupa'yı verin, biz satın alacak değil. Yönü demokrasiya geçin değil. Yine şuraya ne niyaz falan, ne kurvallam şuraya şertler kazanıp bilmedi. Yine Fransa hükümetiyle 50-60 milyar vereli. Bir 10-20 yıllık kömek. Texnologiyalar verir, grup verir zavodlar, yönü haritler bize verin diye. Xitay'a vermeyin deyip, yani texnologiyalar deyip ayyalar. Bize kömek edecek devlet köp, eğer demokrasiya geçirilse. Yani demokrasiya geçirilmesek, bütün dünyadan investisiya Türkmenistan'a gelmiyor. İnvestisiya gelmese Türkmenistan ösüp bilmiyor. Öz puluna, öz nimetine ösecek olsa, 100 yıllarca vakt verir. Mümkün yani. Yine yıkıyordum bakalım. Yıkıyordum burlayan. Yine bir 40 minut gayret edersiniz de ondan sonra ben sportumu soruyorum, ondan sonra ekranda yapacağım. 40 minut çıdarsınız da. Fransa'da okudum ben, hava okudum. Şu 3. yılını okudum ben. Portugalya şampiyon şu hava dün gördüm. Fransa 3. yer aldı. Portugalya yaman güçlü topor, futbol toporu. İspanya'da güçlü Portugalya dün utti penaltıda. Ben gördüm şu maçı. Gideceğim oldum ama Nice'e gitmeli oldum. Gidip bilmedim Germanya. Sizin fikrinizce demokrasiya. Demokrasiya demek halkın dolunduruşu. Yani vlast народа, halkın dolunduruşu.
demokratiyanın esası kımmatlıkları var. Adam hakları, adam yaşayış şartları, adamın cevapgerçiliği, adamın ösüşü ve demokratik kuruş sistemi var. O demek ne? 3 tane devlette 3 tane hükümet olmalı. Yani kanun çıkarıcı, birinci hükümet deyip hasap ediliyor, ikinci yerine getirişi hükümet, yani şu kanunlarını yerine getirmeyene prezident, kabinet ministri ve onun hükümeti, üçüncü yani kadiyet hükümet. Eğer de yerine yetişik hükümeti yanlışsa ya da yanlış kanun çıkarsa kadiyet şunu durulmalı. Yani şu 3 tane hükümet olmalı devlette. Eğer ünitörün olsanız Türkmenistan'da bir tane hükümet var, onun prezident ve onun kakası milli lider. Başka hükümet yok. Başka hükümetler şolara bağlı ve şolun aydan ne diye, şolar ne mi deyse ediyorlar. Ol beyle bolmallayan Türkmenistan konstitusyonuna beyle yazılanır. Bular yani telefonla prava. Söz hakkını, telefon hakkını ulanıp şu hükümeti mecbur ettiriyorlar. MHM polislere aydıp, onları da kanun bozdurup, hükümeti vurup, öldürüp, yani ol niyazını yetişiyorlar. Gücükle teğet alıp, vice-premier ministerleri şu yerde öldürüyor, gücükler yani. O zaman çıkarıp kamçılen vuruyor. O zaman o adam sana ihtiyarı oluyor, senin önünde Maraltay'dan kaçan adam senin eginleşin olmuyor, senin kulun oluyor. Yine şuraya kurban oluyor ve Türkmen maşiyalı haramdadırlar. Türkmenistan'ın hükümetinin vazifedeki adamlarını gülsüloğu vurup, talap, korkutup, halkı talayalar şunun üstünde. MHM olsun, polis olsun, beylikti, prokurator olsun, seyredin. Atacanova oturuyor, 25 yıl. Bir topar MHM, Millükov oturuyor. Onlar değil çıkmıyor türmelerden. Köp biliyorlar, köp kanun bozdular. Yani yaşul cani dinler, yaşul dinler, köp kanun bozdular. Onlar hükman ölmeli şu yerde. Hükümette işleyen adam, kanun bozan adam, hükman türmeye gitmeli, hükman ölmeli. Şunun için ben her vakit aydan hükümettekiler kanun bozdursalar bozmaz, işten gidin. Ağır cevap verirsiniz ya da diktatörün önüne, türmede bir nadiratın önüne ya da halkın önüne. Hükman ölürsünüz ya bir kat olursa ya. Kanun bozmaz. Vatana hizmet edin, halka hizmet edin. Gelin efire şirin, kuruluşuyla bile. Yine siz приглашение veren gelin kuruluşuyla. Bizim efirimizde adamlar gezmeyen korkuyorlar ki biz Guruvavin tutsuk edici kuruma, tutsuk edecek olan kuruma DVT Halk Hareketi, Demokratik Vatan Türkmenistan Halk Hareketi. Bizim maksadımız Guruvavin kezzabı tutsuk etmeli, Serdar kezzabı tutsuk etmeli ve Türkmenistan'la şöyle cenayet çekmeli ve Türkmenistan'la demokratik sisteme vurmalı. Bize koşulan, komentar yazan adamlar korkuyorlar, sebebi eti izalanmak değil. Hakikatten olsa siz günden günlerle kaptaldan kömür edilersiniz, bize koşuldulersiniz, öz toprağınızı koşuldulersiniz. Yani görüşecek olsan, Türkmenistan düzeltecek olsan yok olur. Ya da özün yerlerde görüşüp öz haklarını, kanunlarını korar. Şunun için köp adamlar bizim bundan çıkış etmeyeni korkuyor. Ben düşünüyen, onları kritik edemem. Kâ vakt doğru ediyorlar, kâ vakt men adamlar diyen menimden çıkış edecek oluyor, neye mesafında, iyi de yerleşen, yok gereği yok sen, bu ikinci planını işledik yani. Bölüm haş ediyen kâ vakt. Aha, botlar gelip başladı, şirin diyen adam gelip başladı. Men şu erkek adam, ben şuna приглашение verdim, gelen o ekrana. Şu ayağla attırılıp, onlar ekran çıkıp, yalan kişi oluyorlar. Yönü hakikaten 33 tane MHM Türkiye'de oturuyor, şahapları girip, yemeğe girip, propaganda, arkadan propaganda yürüyorlar. Arkadan propaganda diyorlar, gulçuluktu, arkada gulçuluk ediyorlar. Şunun için onları arkada botlar değil ya, arkana oydular. Meni provokativt edip bilmezdim.
Elbette bilmez ya sen arka bot, arkanoydu. Sen provokasyonu etmek neyme gerek? Özün provokasyonu deniyor. Zalimin arkasında tutup zalim can deyip, zalim can sağ bolsun deyip, yankı gurlap yatıyor. Zalim sana neyme kömök etti, aydan neyme verdi sana. Elinden sonki muhtiyende elektron enerjiyan muhsuğunu ayırdı. Neyme kömök etti. Talap yatıyor devletimiz. Bağlığını uğurlap yatıyor. Men nemen yalan söyleyen yalanı, nemen yalan söyleyen. Özün nerede yerleşen? Qaysi devletde yerleşen? Men Fransa'da yerleşen. Sen nerede yerleşen? Aydan. Men kimdigini bilecek bolsaň YouTube kanalyny şurada ýazgy hemme wagtda. Menden gowy bilýän kimdigini. Xitayda şeýle tınlay, Xitayda Türkmenistana däýärsin. Sen Türkiýede Xitayda bolsaň, Xitaýyň suratyny ber. Men Fransaň suratyny görýän. Iber Xitaýyň suratyny ýa-da gel efirde görkür Xitaýdadyň. Edilmersin. Oraya kahramançılık yok ya, siz arkanoidler. Siz öz kulağınızdan bakın. Yöne birine yankı tövmeli olsa ustatsınız. Yine şu arkanoidlerin esası nemesi arkadağımız sen yalan söylüyorsun. Niyazı kim öldürdü? Ganhor Urvan Berdim Hamerov. Teada video çıkıyor şu tuğutnamalar bilen. Tizden devlete halk hareket çıkar ya şunu. Görürsünüz, ondan kim gollayanını görürsünüz. Özünüz utanırsınız, sağlığın yanına. Şunun ömrü uzak olsun. Onun ömrünü bizi geçirler. Allah bilen. Sen özünden başkan dinleyen yok. Dine özün gepleşen. Gel efir. Dur doğun ya, men sana doğun nel, sen yanıklara, sen arkanoid, sen padşanlığı görüyen, sen eyyem gulçulukta, men gulçulukta der. Men azat devlette yaşayan, azat fikir ediyen, Türkmenistan'a varayın, beylik, Yuguda varayın. Men özüm azatlıkta saklatım. Kim olaysın? Men politolog. Politolog olsun, Türkmenistan'da politolog var mı? Hemen vurgun diye. Politolog, oraya kahraman politolog yok. Türkmenistan'a çıkan. Hem siyasi meydançı Urvan'ın eline. Şundan bir sonra bir siyasi meydançı girebilen o politolog yok. Yine eyyamdan şu arkanoidler halk hükümeti. Bu zattan hemmetini bilyen mi olsan ondan hem sonra veriyor. Eğer de olur yani politolog olsan, yine gel açık efire YouTube'da şu akşam efir geçireli. Yaz men Telegram adresimi Sabachka yankı Kurbanov İngilizce M harfi Murat Kurbanov A harfi MKA. Tap men Telegram'da yaz bana. Men sen şu efire çağırayım politolog olsa gün beni. Politika boyunca hani gidişeli. Demokrasiya neyme, diktatura neyme, Türkmenistan'da neyme sen arkada gollayan. Gel gurlaşeli. Oraya politolog olyan olsa, özün gurunun etiyen olsa gel. Açık efirde gurlaşeli. Özüm sen dine bana soru ver. Men sana cevap, yani soru verme. Dine cevap vereyim. Kahramançılığın bana olsa, politolog diyen olsa, arkadan Suriyeli demokrat olyan olsa gel. Gurlayabilmezsin. Gel bilmezsin. Yeah. Men senden güýçlüden ýöne, men arkamda doğruçuluk, adalatlyk we hak. Şoň üçin seni ýeňmek ansap bere. Zalyma arkadağım ýaşudyň bolsun diýip ýörseň, sen zalymdan tapawdyň näme? O giýipler çodonuna ýanyna giýimler diýip propaganda barýan adamlar bardy. Şolaram jogap berdi soňunda, adam öldürmedik bolsa-da propaganda eden adamlarım jogap berdi. Bilýär misin? Senin jenaýetçiň bir görnüşi. Eger de zalim gollap, zalim bir propaganda edýän bolsaň.
Ya çek mi demem? Ya çek. Pardon. Esselamu aleyküm. Assalamualaikum abi. Olmaya lan. Tamam. Baba. İşletmiyorsun. Bugünüm. Öğümün el. Tamam işletmiyor musun? Abi ne kısa bir soru var lan. Aydan. Cevap vermesen Ben beri. de interes. Aydan. Bir kron soru var yani. Aha. Avrupa ne edip geldin abi? Şuna git ver. Tamam. Kırp usulü var. Birinci usul turist olup geliyor. Gelende statusun turist. Yöne gelen son şu ayağın basan son statusun çalışıp oluyor. Statusun çalışıp oluyor. Убежище, контракт, вид на жительство, студент, ya yeni bir status olup oluyor. Birinci bilen en anhad usulü yani turist olup gelmek. Tizden men bir neme duştum. Yani bir guruma men bilen habarlaştı. Türkmenistan'ın yılına 10 bin adam Fransa'ya getirip iş edecek oluyorlar. Aylık 1,5 mindən 2,5 min dolar evro çelli. Yani Merkez Asya'dan adamlar yığınıyorlar da. Bir yerde sezonlu işler var. Aprel'den oktyabr'a. Вид на Вид на жительство. Mesela için student olup geliyor. Mesela için. Ya turist olup geliyor. Turist olup geliyor da bir yerde bir kontrakt alıyanda işlep başlayan. Kontrakt alıp işlep başlasan sana derreu yani 1 yıllık hakkı veriyorlar. Временный вид на жительство. 3 yıllık çalışan son sana yani 10 yıllık 5 yıllık hak veriyorlar. Уже долговременный вид на жительство. Ondan sonra 5 yıl geçen son ben yanlışmasam гражданство veriyorum. Karar eğer berik gelen son men sana kömek edeyim gelmeken kömek etsem o zaman bana topluyorlar. Adamları nelegal getiriyorlar diye. Yani apasanyalar topluyor. Hacı fiyalıkta topluyor. Bolyam ben Telegram'da yazın bana men düşündürüyorum bolyam. Telegram'da Sabaçka Kurbanov MKA. Şuna yazın bolyam. Bolyam. Canım sağ olsun diyeyim. Bek bol özüne Türkmen adını yitirme. Qorap dur Türkmenin abrayını. Niye de bolsan abrayını kaçırma. Sağ olun. Davay sağ olun. Yeni közüm oqqaldım. Sport eden ertiden beri 15-20 kilometre yürüyen ertiden günne geti maşallah bilen 10-15 bin metre yürümeli bir programmamız var. Şun bayramçılık günü bu yerde birinci gün. Men hazır Nitsa şehrinde yerleşen Ünsörtler'in orta dengede. Ana yanlışmasam yararlı yankı gayet var. Şu gayet şu ya kenarı qarğılçılığı ediyor. Ünsörtler'in hana nemeler durondur. Yankı samolyot uçup dur. Hana gördünüz mü? Samolyot uçuyor. Şu aeroport. Nitsa aeroportda Nitsa, Fransuzca Nice oluyor. Avrupa dilinde Nice oluyor. Rus dilinde Nitsa oluyor. Türkmen dilinde Nusoy oluyor. Hana samolyot yürüyecek oldu. Şu yerden başlap şu küçücüğü promenad des Anglais deyil ya. Adamlar uyuşup başladı. Gıdıp başladı hava, suya düşüyorlar yine. Yoğuştan adamlar. Şu küçü 15 kilometre, 20 kilometre var ya. Şu taraftan mayak var da sağ tarafta. Şu mayağa çeldi gidiyor. Yine şundan yürek oluyor. Şunu adamlar uyuşuyor akşamdan. Yadınızda olsa bir terörist işte ak oldu Nitsa'da. Yine şu köçe ben edilmem bir yerde şun heykelem olmalı yürüyüyor. Şunu başlanan yani terörist bir tane araba adamı Rusya'nın pulunu alıp 100 bin dolara çeldi. Şu yerdeki adamları basıp bir 50-60 adam öldürdü. Yani şundan sonra görüyorsunuz beni şuraya neler koyuyor. Koruyucu. Pato değil yani Fransızlar. Şuraya neler koyuyor. Masinler geçmedi yani. Yine şu promenad des Anglais bir Nitsa'da belli bir yer. Adamlar alıyor, yürüyor. Haberlaşıyor. Akşamlar şu köşe doğu kalıyor. Şurada konsertler, tehlikeli oyunlar. Kenarda adamlar suya düşüyor. Kenarda adamlar yatıyor. İyice söylen. Burada hiç mi şartlayan yok. Polisler var, hemeler var. Hemeler yani kanun esasına seyrediliyor.
ulu bir problema yok. Ha bu kaya bir küçük bir dönüşükler var, hem yerde de var. Yani oraya alıp yani tutup alıp gidip ya öldürüp oraya zat yok. Yani oraya zat yok. Şunun için yine şu tarafına yankı kovuy. Yine hazır. Beyazda 15 günün beri konferansa gidip dur. 10 gün oturya konferansa yankı Akiyanın neyli ekologiyasını saklamak boyunca şu Akiyana değişik devletler, Orta Deniz Akiyana değişik devletler yığınanlı prezidentleri ve şurada ulu konferansa gidip dur. Bir topa şartnamalar o şekilde Akiyanı kapalamalar, Orta Denizli ya da denizler kapalamalar. Ulu şartnama o şekilde ondan şu şartnama belki devletler yavaş-yavaştan koşulup yankı Akiyanlar nemeler Goronya Gorolya şeyle vatandaşlar neyme sorunuz olsa nemeniz olsa aytıp durun. Aha arka noyutlar gelip başladı. Yankı ölüp geçen adamlar bilen seks eden manyaklar gelip başladı. Yalnızca bir geldi politolog dedi, ikincisi geldi. Ya şu bir adam ikinci akanttan yani ay kadar bir topar namazlar gelip efirine sövüp gidip otuyorlar. Bir sovatlar da şu arkadan nimeler de şular. Yani arkada olayanlar da. Men ünsördüm arkada olayanlar, arkada deyip ölüp yatanlar. Bir sovat esası böyle bir sovat, esası böyle yallaklar, esası böyle çepekçiler. Kevak bir 5%, 3% var. Hakiki yüreği bilen goğuriya sebebi paçan tüyüp uğrunlar da. Şunu erti bir parça olur, sen parça olur, seni tüyürdür o. Şuraya prinsipsiz, düşüncesiz adamlar da. Leonid bir gelecek böyle gelin, buluşalım. Fransa boyunca sorunuz olsa, siyaset boyunca sorunuz olsa benim. Abdullah bin Arşer neyem oldu? Kaspirovski'den sormalı, solap parya işleri. Bizden medya podдержка veriyor, hatlar veriyor. Advokatı havarlaştı, hat verdi, ben hat verdim. Yeni var gerek. Biz onu yani kurmalarla işleyen, yönü hakiki advokatların işleri biz at param yok. Onun için bizim havaraliyat günlüğü yönü yani online havarlar yok. Ha, moderator et diyen. Sen git yüzünü öküz birinci. Kimdin ne? Moderator eder seni. Problema değil. Men tanam yok seni bağışla. Türkmenistan'ın koşulacaklar var mı? Kahraman vatandaşlar, Türkmenistan'ın koşulacaklar var mı? Je me souviens du genou qu'on avait, on fait l'autre, le nouveau. Vatandaşlar, neyme sorunuz olsa Avrupa boyunca, Fransa boyunca soru verirsiniz, men bildiğimce cevap vereyim. Yankı viza boyunca, neyli Avrupa gelmek boyunca neyme sorunuz olsa fırsattan peydalan. Pas du côté de la mer.
Lyon olanna yollar so'lyalar. Endi yollarda moderator bo'ldi. Vatandaşlar bir sorum var. Siz ne fikir ediyorsunuz? Türkmen halkı şeyle korkak ya da Türkmen halkı hükümetlerin iş çalıştığı gelen o. Yani hükümete bir zat diyenler efire çıkıp ya dünya mas medyasına çıkıp bir zat diyenler öz vatanına, öz Türkmenistan'ına, öz toprağına şikayet getiriyor deyip hasap ediyor mi? Şu zatlar bir yarın öz fikrinizi Nurul'un gülüşüm o. Shevchenko kimligini bilýärmi? Taras Shevchenko ýalňyşmasam. Ine waýenlere gelip avtomatyny atdy. Hiç kim işletýän o. Onun öz düzgün şertleri var. Ýani ýöremek şertleri var, şonu edip Yok. Dinle tituşkalar yani şu Rahmanov Kaşpirovski'nin tövüşem de okma yani o aktivistler karşı görüşenini görüp biz onu beyan ediyek olmasa aktivistlerle işimiz yok. Aktivistler dinle görüşmeli, ağrıtını tövüşmeli. Allah. Bizim hemme gücümüzü görüşe koymalı. Urvanı derdim Hamerov kezrak, Urvanı derdim Hamerov var. Başka bizde neme yok. Yani efir koşulunları yeni bir yerine ayyan. Lütfen, ben Nitsa şehirine yerleşen, yine şunu promenade des Anglais diyeceğim. Yine promenade des Anglais, şurada adamlar yürüyor. Yine kenarı plajı, şurada adamlar suya düşüyor. Yavaş yavaştan düşüp başladılar. Adamlar her üşüyor, her taraf ne oldu? 10-23, 10 kiloları, 14'leri üşüyor ve şurada esasen 2-3'e 4'e giyecek yerle oturuyorlar, gurunlaşıyorlar, soğuk düşüyorlar. Karar yine şu Nisan aeroport sol, Nitsa diyenler, ortalar Nitsa diye, Fransızlar, Avrupalılar Nice diye. Nice demek oğudan demek. Nice yalı ha. Yine şu yerden şu promenade des Anglais diye, şu küçücük kaydı yine, yürüte bir için yürüme için. Şu yerden gayya da geliyor. Şol gra var ya, ondan o gra var ya da o yerde mayak vardı, şu mayağı var ya. Yine şunu promenade des Anglais diyorlar. Şunu tercüme ettiği. Angliçanın gelen yolda var. Talip Katar'da olan, talip Goğa olan. Talibin toparını oluyor. Biz onlarla bile görüşüyor, onu görüşüyorlar. Yine şu hazır ünitörün polisi şu yerde Nitsa'da konferansiya gelip dur. Ekologiya boyunca yani deniz ve okyanın sularını ve oazisini korumak boyunca 6'sından 13'üne çeldi. Yani şu konferansiya gidiyor. Şu konferansiya vakti yine 3 günler hem avtobus, metrolar, tramvaylar tülümeler, aylanıp yormalı. Şunu yani Nisan meri karar çıkardı muhtip tülümedik aylanır. Şu konferansiyonun esas maksadı ekologiyanı saklamak, denizin ve okyanın ekologiyasını saklamak. Okyanı, denizlere kaptallar var olan, şirketler var olan devletlerin prezidentleri geldi, hazır şunu şöyle gepleşikler gidip dur. Bizim bir kısan duruşumuz var. Şöyle, şu yalı, şehirde ulu konferansiya gelip dur. Ünitörün oldu, şehir yapıp der, esas köçesi yapıp der, adamlar yürüyüp dur. Şolar çıkanla yapılıyor, bir 30 minutluk çıkıyorlar, yürüyorlar. Ondan sonra yeni açılıyor. Bunlar adresine, toçusuna işliyorlar. Yani polisleri, MHM'leri, emmeleri adama azar verin. Adam halk için işliyor. Ya siz Paris'te neler görüyorsunuz? Polisler yankı yara bulanıyor, yara değerli
gaz ve neme ulanýar. Yani manifestatlara karşı. O yerde manifestanlara karşı değil. Manifestasyon olanlar kasyorlar diýýär. Yani kasyorlar diýmek, ol magazynlar tutup zada uğurlayanlar, Araplar, Afrikanlar, ýüýte şuraya manifestasyon geçenler koşulup gelýärler. Yine bir döwletiň prezidenti geçip barýar. Öňünde polis, yol ýaplanok. Yolun açýarlar da geçip gidýärler. Yine şolar gelip manifestasyondan peýdalanyp, ýani magazynlar döwüp, ol Louis Vuitton, Longchamp ýaly magazynlar döwüp, işiniň haritlerini ogurlaýarlar. Kompýuterler, sotkalar ogurlaýarlar. Yine şolar, ýani biziň şükürti döredýärler. Ondan polisiýa neme ulanmaly bolýar, provokasiýa edýärler. Bolmasa manifestasiýa edýänler, olu parahat ýagdaýda çykýar, parahat ýagdaýda neme diýär. Käwagt bu yaralanýarlar, şo sebäpli yaralanýarlar. O ýerde ondan polis jogap bermeli bolýar. Soruňyz bolsa ýazyn, vatandaşlar efiri paýlaşyp. Men ýene bir 20 minutlardan 30 minutlardan efir ýapýan. Näme soruňyz bolsa, näme biljeklarymyz bolsa Ýewropa boýunça, Fransa boýunça, Türkmenistan boýunça sorap bilersiňiz, informasiýany paýlaşat. Senin hemmäňde bir soru bar. Türkmen halky şeýle gorkak halkmy? Ýa-da hakykatdan hem biz gorkak däl beýleki Merkezi Aziýa halklary ýaly halk hiç zatdan gorkandok ýöne. Şu ýagdaýda ýani biz men Türkmen familiýa görsem efire çagýan hemmäňize gelin. Ronaldo, salamu aleyküm. Neçe yaşında? 60 yaşında. Şöyle 60 yaşında. İnşallah. Siz neçe yaşınızda? Sport edýäňiz mi durmuşyňyzda ýerden zok şonamýadym? Kyn görme. Edýän bolsaňyz bitmeden näçe ýerek sport edýäňiz? 1, 2, 3, 4, 5 ýerek. Onsoň sport edýän bolsaňyz haýsy sport edýäňiz şonamýadym? Yine bir bellek geçti radım ama yine görýäňizmi kenarda ýürüýte nimeler oturýar, ýani spasatlar oturýar. Şu baydak goýýar. Baydak gyzyl bolsa düşmek bolanok. Ýani tolkunlar uly, ýaşyl bolsa sertap bolmaly. Ýani gök bolsa ýüzüp bolýar. Şu ýaly ýani ýürüýte spasatlar bar. Halas edijiler bar. Häzir sezon ýapylýar. Yine adamlar suya düşüyor. Sezon açılığında men yanlışmasam iyul, sentyabr ýürüýte häkimlik spasatları bolýar. Gaktor diýen şul tipdaki adamlarym bar. Gorkak däl ýöne. Hawa, goşulmaly sebäbi serdim. Goşulmasak bara. Pikir etmeň, bizim ömrümüz ötünçe aýdyp oturur. Bizden bir görüşür, halk kalmasa bizim tamam eder. Bütün ömrümüzü bolmajak da görüşecekler. Şoň üçin şu ýyl biz häzir bir gerekde galat, galjak adamlar bar ýa taýar. Şu galanyna goşuluň, galalyňda düzeliňde bakty ýaşalyňda. Näme etsek da şeýerde işlemene gidip. 91-de, 95-de, 96-da men Dubay Türkiye gezmeyene gidiyordu maşallah bilen. Mümkünçilik vardı. İşleyerdik. Häzir mümkünçilik var, gidip bolanok. Mümkünçilik yok, mümkünçilik var olsa gidip bolanok. Biz arkadan gidip gelýärdik. Türkler bize işleyerdiler.
injenerler bizde işlediler. Şu ýaly biz gowy ýaşadyk. Şul harammaşy, haramda geldi, hemme de aýlyp gitdi. Hemme de öz ellerini aldylar da halka agruny saldylar. Halk baýamaly, halk garyp bolmaly, olar baý bolmaly we arkasynda kanun we arkasynda ýa-ni polis hak goýan gurmalar bolmaly. Bul şol öwrüdi. Şoň üçin içinde hükman bir partiýa goşulmaly däl. İstinlik hereketini etdiler. Şu sistemany ýykmady. Diktator sistemany ýykmady. Nägeliklerini bildir. Düşündürüş geçirir adamlara. Nähemçe şul sistemada bakty ýaşap bolanok. Bizim çıkışlarımızda seyret, paylaşıp videoları, adamları uyuşurdaşında şehit biz ötüp yeňäýmesek biz başgaça yeňip bilemok. Haçanla biz vatanly pikir etsek biz jogapkärçilik almaly, biz haklarymyzy almaly. Bizim haklarymyz ýok, bizim jogapkärçiligimizden beren oklar. Mysal üçin men Aşgabatda ýaşaýan 6-njy mekirde. Men köçämde gelýän, köçäm asfalt ýok, zat ýok. Men jogapkärçilik almaly, men barmaly hekmetlige aýtmaly. Näçe köçäni oňoraň ýok. Siz Türkmenistan baýlagyny çekýäňiz. Çekýän pullary niýe uradýan? Ne şul sosial ýa-ni obýektler uranmaly. Näçe köçeler oňoraň ýok, näçe lampa oýan ýok, näçe nimeden ýok diýip şolary talap etmeli. Ine menim jogapkärçilik. Menim hakym ýerde. Menin hakkım, men saýlawlara gatnaşjak, men dalaşýar boljak, men saýlanjak, men hökümetten talap etjek, men nime etjek, ine o haklar. Jogapkärçiligim bolanda men bikançylyga jogap bermeli. Men bikançylygy saklamaly. Men Türkmenistanyň pullaryny ol Gurbanuly her welaýatda köşkler urýar, her aýda maşinalaryny çalşýar. Kim pulunu edýär? Näme öz pulunu edýär? Bizim pulumuz edýär. Näme şu pullar edýär? Näme bir maşin 150 000, 300 000 dolar? Näme şu pullar bizim köçelerimizde oňurlanok. Näme? Aýdardyň howa ulu köçeler oňurlanýar. Ulu köçeler oňurlanýar ýöne mikroýonyň ardyna köçeler oňurlanok. Etraplar sedin kaka, mekinli, goş, yalkın, ýaşlyk, tejen, mari, murgap, ýolotyn. Gidin şol kerkäçeli. O bolar aýlanyň, köçeler oňurlanýar oňurlanok. Näme oňurlanok? Näme olar ýaşaýjylar däme? Ya olaryň baýlyklary alanokmy? Baýlyklaryny alanokmy näme? Haram bolar. Aýa. Ne şol ýa. Tek turango ýa sorgo ýa. Yeni bir soru var senin soru. Şu opozisiyada kim gowy hereket edýär, kim düşüp hereket edýär? Opozisiýanyň içinde kime ynanyp bolýar? Ýazylan familiýasyny adyny görelany kime ynanýar, kime nime diýýär? İçinde men bolmasam tapagy ýok. Hakykat ýagym kyn bolmaz. Indik soru opozisiýa näme garýaňar? Şular doğru hereket edýärmi ýa näme doğru hereket edýärmi? Opozisiýanyň içinde bardakdyr. Bir zatda diýär, beýlik başga bir zatda diýär. Ýani görüşederek, bir ýaman näkäýleri görüşederek. O ýerde de bardak diýene içinde bir ýedro bar, fundamenty bar. Olar ugurly ýani gurumçylyk hereket edýänler bar. Adamlar gelin, vatandaşlar gelin ki tamamladık. Gelin o bahtlı yaşarız. Şu dünyada bir ösün zat bolsa, adama bir gowy zat bolsa,
şolar aralığında sistemi kurup Türkmenistan'ı östürüğünü baktı yaşadı. Gelin bir-birine hormat koyup, yani bay, arqin, maşalan arasında adaletli, avrel yaşadı. Gelin şu haram dağları ayırıp, yani hükümeti işleyen bir topu korrupsiyonerler, hükümet dolanıp gelen Serdar, yani ahırpına şermenine, Kartinka, onun kakası, Ganhor, Niyası öldürün bir cellat, şoları ayırıp arastalap, arası devlette yaşadı. İsten adam saylanıp bilir, saylansın. Eğer de biz kurmalıyını ayıp bilen olsak, şol adamam ne doğru sayırız. Gelin yaşalıyız, bakın. Gelin öz baktığımızı, öz durmuşumuzu, özümüz kesipleyelim. Bir diktatörün ayağına yıkılıp, yalap hemmeyerini, yani kulçulukla yaşamalıyım. Biz yine şunu çağırıyoruz. Ben özüm bir hasaret gördüm de. 60 yaşın 97 yıla çelliğe söylüyor. 65, 35, 20 yaşta 91'de 90'da 20 yaşadım. 20 yaşta ben Sovyet Soyuzu'nda yaşadım. O yerde haklarım azalttığım vardı. O yani meşhurda bolmasa da her kıvranda ummatsız vardı. Ondan sonra 91'de Niyaz geldi. Ben 91'den 2005'e çelli. Şoň 7 yılını Türkmenistan'da yaşadım, 7 yıldan Daşölük'te yaşadım. Cem men diktaturada 7 yıl yaşadım. Yani 60 yılın içinde men 25 yıl azatlık olan Sovyet Türkmenistan'da yaşadım. İnne azatlık şu göre diyen azatlık var. Ondan sonra 7 yıl Moşun diktaturada yaşadım. Galanı Daşölük'te yaşadım ve 20 yıl azat devlette Avrupa'da yaşadım. Men kanıma, anıma azatlık sıkıp gidipdir. Menin her Türkmenistan'a getirip koysam ya da emhemeşlik öldürüyen ya da on beni öldürüyen. Men o ayda ne izlemek yani ayyan zatları yalan. Bunu yalı adamın hakkını bozup olma. Şuna men karşı olansam men yaşatırım ben söyleyeceğim. Şimdi de yani azat devlette yaşap öğrenim olsanız Türkmenistan'a gelip yaşap bilmezsiniz. Türkiye'de yani Varşava'da şuraya azat devletlerde yaşap öğrenim olsanız Türkmenistan'a gelenine yaşap bilmezsiniz. 15-30 milyon köp yaşap bilmezsiniz. Gönül yani killerinde bağlı yani sistemasına doğru gelen o Türkmenistan'a yaşıyor. Görüyorsunuz. Vatandaşlıktan çıkmalılar. Hiçbir çıkmalılar. Benim çıkamam, çıkmalılar. Kim olur lütfen cihazlar. Şimdi bir atı var. Ayrılayım. Vatandaşlıktan çıkmam. Eğer de devlete hak gerek. Türkmenistan'ın yol başlarına gelirse onunla bir şu vatan mecbur yerlerde vatanı terk edip vatan çıkan adamları iyi almadı. Onun günahı yok. Onu mecbur ettiler. Sen Türkmenistan'da doğuldun mu? Vatan sözünün çıkan vatanı iyi almadı. Bir de Türkmen halkı gerek, bir de adam resurslar gerek, bir de Türkmen adamlar gerek. Biz onlara investisiya etmeli, biz onlara mümkünçülükler öğretmeli, onları bağlamalı. Onları bağlasa demokratiyana, kanunlara, Türkmenistan'a qo'llar dururlar diyeceğim dedi. Şoň üçin şu rejimden ağır-namatı alacak bolsa, öz ağırını alacaklar. Şu yegenlerden, Urbanuldan, Serdardan ağırını alacak bolsanız, goşulun kömek edin. Men käwagt pikir edýänler, adamlar özüni poýdun aşağına taşlaýar, öýünü ösüp öldürýär. Adam ölmeyene tayar, yani namus için, ağır için, yöne köşkün ona varıp görüşmeyene tayar der. Men katı gen görýän şunu. Ölmeliler, özün atmalılar, özün öldürmeliler, yöne özündeki problemleri düzeltecek bol. Dine bir küçük problem için yer umumi, moşlu problemi araştırıp görüşmek. Hemme. Onu hemme de adamı düzeltip gidiyor. Belgilerini de yapıp gidiyor. Kredi alarsanız hükümet garanti olur. Alan kredini derrol toğulak pul kazanıp biler ýaly eder. Hükümet daşırdı gitmeliler. İçindekiler Türkmenistan'ın akılır, daşırdı akıllardan köp pul kazanırlar. Inanın hemmesi dökülür Türkmenistan'a. Türkmenistan ösün devlet olur.
Türkmenistan'da bilimler östürüyoruz, teknolojiler östürüyoruz, sistemanı östürüyoruz, cemiyet kuruyoruz. Bahtlı, birbirini hormat koyuyan, ağır namus, vicdan, adaletlik hüküm sürüyor Türkmenistan'da. Kezzapçılık, korrupsiya, yallaklık derler. Şu yallaklık eden adamı cinayet işine çıkar, konstitusiyanın kölüp yalar. Yallaklar, yallakçılık etse cinayet iş, derrol şu yerde arrestler vakti verir. Şolu diktaturan dörü diye. Aslında gücü yetenin bir seyret. Halk kalkanına ol bir güç. Ona karşı durulacak güç yok. Sen emhemen, vayenin durulman. Ene öğün söylenim olsun, yankı Özbekistan'la ne beterler olur. Halk yarası beterlere binip sanatlar ayırıp beterlere zahvat etti. Halka karşı sen durulmaz. Onu köprük de. Şoň için biz köprük bilen galmaly. Häzir aktivistler çıkar. Eger halk bolmasa şolar yanıp gider. Men şoň için aýdym. Biz çıkar. Gollan bizi. Gollan şu bir yerde eşitini barın tüsülüp ýanyna durup arkasy oran. Biz turmaly bolundy. Ýatybildik. Bizem marjak sebäbi pikir etmen köşmüne bardyk biz ýeňdik diýip. Ýok. Entek 3-4 ay görüşmeli var. Azatlamda. Biz şöyle bir sutka alan bar yaşıyordu ve biz şonu prosedurunu alıp çıkıyat. Erti Russiyan koşunları görse biz mertlerçe görüşürdü. Saklar vatanı. İçinde bir topar yeğenlerin toparlar dörer. Onlar şu görüşürüz. Biz alıp çıkar. Dakansa dururuz. Ama yeğenler olmasa yeğenler değil vallahi ya. Sebebi ahir yeğenlerin oyun sisteması da men yeğenler. Olaryň wyjywan edýärler, olaryň ağlamaly, maşynçylyk etmeli, garal ýaşamaly, onuň ağlamaly bolýarlar. Men olaryň arkasyny çalamak. Hawa ýegenler arkadan gapda bolýan, şeýle arkasyna gurmanly bol. Men mysal aýdym. Nazar çüýrük, ýa-ni Balkanyna bir kanal yapıp öz mellegine, öz ýa-ni ýerlerine suw nemedýärde owan tuzu galdyrýar. Häkim bar, polis bilen aýryjak bolanlar Gurmanlar can ediyor. Gurmanın hekmeti ya. Başka ne işin yok mu? Neymiş onu azar veriyen diyor. Bunu görün. Gurmanın kimin arkada? Böyle çürük bakın. Ama o namusun adamlar öldürüyorlar. Katı bir yetkinç yağdayı. Men katı inanan şuraya yağdayı olsa. Men Türkmenistan'da bolanda öz masşak bolum şurada. Yine Allah vaysynda. Şol biz wyhyrny situasyony görüp, gahyryň gelip öz masşak bolum ofun goturup ketdi. Men öz masşak çağlam ýitirýär. Men hökman ýaşamaly, men hökman alyp çykmaly. Özüme motivasiýa berip şeýle 3 günler öz masşak bolup ýetirdi. Şu ýagdaýda düşdüm, oňa özüme motivasiýa alyp çykdym. Gatyl hen ýagdaý şu ýaly. Haçan öň garanky bolsa, ýygyň garanky bolsa, hiç il mümkünçilik bolmasa, bir ay, 2 ay, 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl, 10 yıl şu netijeye gelýän-de beýan tapda. Ne şunu prezident eşlerine oturup ağlamaly. Men halkyny şu ýagdaýda içinde gynnaýan ağlamaly. Ondan soňra çağlaryň iklimi bowla, ýöne çağlaryň geljegini обеспечить etmek, yani kazanmak ikinci daha. Yerin çağlaryň geljegini, nesillerinin geljegini kazanary. Ben bir 15 yıl vaktim vardı, efir oturyan, näme sorun bolsa, vatandaşlar, näme pikirini bolsa ýazyp durup, aýdyp ki özün kimsin öz rasyalar. Katı inanıyor. Bir adamın canı Allah tarafından verildi ya. Bu iksan cellat, zalimler
Şu ýagdaýda öýleýär adam özüni atmaly bolýar. Allah'ın beren janyny ýitirmeli bolýar. Şu ýaly haramdadylar. Yine pikirdim bir tane vraç, bir больницада. Ýeke tek vraç. Senem yaraman bar ýaňy. Şol adam öz ýerine däl. Ýa-ni seni operasiýa etdiren ok. O tamygy diýe çaý içe, onuň guruluşa wagt çekip seni öldürýär. Ýa-ni wagt çekip seni öldürýär. Kömek etmän. Kömek etmeli adam ýürüýdi. Aýlyk berip şöyle tutulan adam. Şol ýalan Gurban berdi Ahmet. Serda berdi. Bize kömek edip hyzmat etmeli adam. Bizim işlerimizi etmän, keyip çekip aýlanýar, bizim özümüz asyp öldürýär. Şol ýaly şol ýaly misal. Allah hemmemde kuwat bersin. Biz görüşmeli. Bütün ömrümüzü görüşmeli. O ýaşaryk bolsa, bu durmuş, bu bir hemmeleriniň durmuşy däl. Bu durmuş gurulýan durmuş. Gurulýan durmuş üçin görüşmeli, gurmaly bolmaly. Misal sen oturup jaý özünden gurulur diýip pikir edem, ama meditasiýa edip ine jaý gurulur diýip ýa goňşy bilen gurup giderdik däl. Jaý bir öz jaýyň bir täze şert. O täze şertleri döretmek üçin özüň gidip işlemeli. Ya bir ýerde işläp pul gazanyp, tutunma adamlara goýup, şolary öz işden energiýaňy berip, pul hökmünde şonu gowulaşdyryp, jaý gurup içinde gözellikde, akynçylykda ýaşamaly. Ine şol ýaly döwletem şeýle gurulýar. Biz Gurban uly Serdar ahir bulan ölüp gider diýip pikir edýär. Gaty ýalňyş pikir. Ölüp gider, ýygyna zapasny oýda ýegenler bar. Kerim ma, ol Gurbanyň ogly öldü, şoň ogly ýa-ni aktygy. O wa adamlar durundur, zapasny oýda ýandan taýýarlyk görüp, ýa-ni şolary döwletiň içine sok taýýarlap gelip oturýar. Ine Gurbanyň gyzy bar. Atajany bar. Eýýam kezzap. 4-5 ýyldan bäri kezzapçylyk edýär. Londonda oturup kezzapçylyk edip Türkmenistana barıp şol ýa-ni Gurbanyň Atabat ýa-ni fondunyň ornatary bolup aýlanyp döwletler bizim samolyotymyz ulan hökümetiň zatlaryny ulan aýlanyp hökümeti işlemeýän adam. Kezzapçylyk. Mektep direktorunun süçüldi. Düşünýän. Onanyň ölýän adamlar, özüne kas edýän adamlar namusly, ağır namusly bolan adamlar. Çıdaman ölüp gidýär. Bu adamlar gyrylýar. Yallaklar ýaşaýar, korrupsiýa edýänler ýaşaýar. Men ine tanışlar bilen guruluşan aşgabatly. O köçüde plan ýaşap bilýär. Näme diýämiş? Korrupsiýa edip hökümetiň pul ogurlýar. Ýaşap bilýärmiş diýip şunu arzu edýär. Şoň görüpçilik edýär. Onu görüpçilik etmeli, ol sen puluny ogurlýar, döwletiň puluny ogurlýar. Sen köçäň öňünde ýa-ni çıra ýokmy, köçäň ogurlanokmy, şo pullar şolar ogurlýar da. Gurban gul bilen. Şoňu düşünen oklar adamlar. Sebäbi illegal ýaşap, korrupsiýada ýaşap, indi gelipdiler. Başga da ananan oklar. Başga durmuş. Ba diýip ananan oklar. Ananan o. Ine başga durmuş men ýaşap ýörüm. Mümkin. Bir topar döwletler bar şu ýaly. Dünýäň 60% şeýle ýaşaýar. O başda men çykyş edemde aýdýar, aýdyn ertekler urun berýän. Men ona jogap berdim. Siz ertekde ýaşaýaňyz, onda da erwet ertekde ýaşaýaňyz hereket eden go. Biz realny ýaşaýar. Men realny ýaşaýan, men sagatyma diýmedim diýende 300-400 euro aýlyk alýan. Men realny ýaşaýan, men jogapberçilik alýan. Men bir zat diýdimmi, men şoň jogapberçiligini etmesem tuğda çekýärler. Men hemme zady oňurýan. Oňurmasam bolar. Men alajym ýok. Sen men aýlygym bolar. Men gazanýan, ýöne jogapberçiligim alýan. Nalogum töleýän hemme zatlar edýän. Başga alaç ýok. Ýöne rahat ýalýan. Diýje onu gelip barlanoklar. Gelýär, barlanda sen talam üçin gelenok, kömek etmek üçin gelýär. Düşündirýär, ýalňyşyň bolsa düzedýär. Bergiň bolsa, bolýar. Bir ýylyň içinde şunça bererdim. Aýna diýip gidýär boldy. Sen basanok, alanok, eliň towla bar, gidenok. Seni ýanky nimeden ok? Normal. Ne adaletli durmuş, adaletli döwlet.
kanunlu devlet. Şu real olmalı. Walk salam hemmeňize. Hoş geldiniz hemmeňiz. Men şu Nica'da yerleşen Nica şehrine Fransuzca, Европейce Nice diýýärler. Ya da Nice, oğudan diýmek. Türkmençe Nusoy diýilýär. Şu şehirde ün söreseňiz, Promenade des Anglais diýen köçede geçiyorum. Ertel yürüyüşe çıktım. Takminen 15-20 kilometre geçtim. Şu wagtda da efir açtım. Vatandaşlarımla gülüşeýin. Soraw bolsa jogap berin, bergilsem. Ya da arzularını dinleyin ya da fikirlerini dinleyin deyip açtım. Açık. Nusoy boyunca yani informasiya verdim. Ya da Fransa'da konferansiya gidip durup ekologiya boyunca altından 13-nji konferansiya bolýar. Şurada bir näçe duş burum var. Şurada geçiren ve 20 aydan. Nica Nimet Ortor diye lazurunu berip ýa-da doğrudan bir tarafı dağ, şu tarafı dağ. Bu tarafam Orta deňizi häzir ýapyk şöyle obyekt gurulyp otyr-da. Ýöne o ýerlerine geçip bolýar. Men görkezdim kenary. Ýuwaş-ýuwaşdan adamlar ýygnanýar kenary. Şu Nica şäheriniň iň bir belli bir ýanky belli bir nemäň biri. Ine Promenade des Anglais, ýagny Angliçanlaryň ýörelgüsi. Yürülgen köçet diýär de. Nica'dan diýete 30-40 kilometr, şundan 25-30 minutda Manaka bar bolýar. Manaka bir kiçik şäher. Şu ýerde 2 tane şäher bar. Aňarty 1,5 kilometr bu tarapdan diýete 3 kilometr. Manaka paçaly. Ol Fransa degişli, Fransaň gorowyna ýöne öz başlyk döwlet. Nica, Manaka, Frejus, şu Nica'dan başlap bu tarafı İtalya çeldi. Ben İtalyan yerlerdi. Şunu yankı Fransa basıp aldı. Onun şertnama varmıştı Fransa'da. Yine Paris'te. Evet. Ben böyle geçeceğim. Aşağıda. Bonjour monsieur. Bon courage. Bonjour. Bon courage. Merci. Hocam salam diye. Günüňiz hayırlı. Neme bolun men iş nemesini arzu ettim. Köp sağ olun diye. Ne Parisler. Sen tayaklap kovlanıp ne berdi jandarm bu. Ne şördü. Mihmanlyň bir bölegi şördü. Gorowdy. Ve merkezde. Ne şördü mihmanlar bolsa berdim. Köçäni ýakyp duran oklar. Yine neme maşin geçýär. Migalkaly. Arkyň geçýär, geçki diye. Yani propa bolsa polisler neme diye security var, oraya Allah yok. Beýärde, yani köçe baglamak, o mysal üçin milli lider neme geleni, arkadaş şäherlerine şäher ýapylýar. Adamlar arda diye, murada ikran köçe var. Birini yapsa beýlikden çykyp bolanok, propka bolýar. Köçeni ýat aýçol haram dağı. Gelmesin şu haram dağına. Biz yaşa bilen o içinde dip aýdýarlar. Ine beýärde bir topor prezidentler geldi. Bir topor döwletiň köçeleri ýapylan ok. Adresine toçny işlenýär. Tiýe ösün döwlet. Türkmenistan näçe ösün döwletler. Bu akıllı oğlanlarımızda yol yok. Käbiler çıktılar. Bu diplomly gelýärler. Olaryň diplomlaryny harap edenler yok. Bir topor dağıtlar edýärler. Şolar yol yok. Şolar korrupsiýa etmese yol yok. Ondan korrupsiýa edenlerim öňe çykýar. Olar näme? Türkmenistan üstüp bilen ok. İýdagaly adamlar. Ha, o Allah can kömek etsin çäredeki halkymyza ýöne özünden bir terkede girmeli adamlar. Ananyň öz durmuşyny gowlaşmak bolsaň terket etmeli. Pikir etmeň, hökümet bir uly bir zat, bir el ýetirsiz bir zat. Ýok, bu ertisen prezident. Ertisen kirgitlerden Türkmenistan'ın durmuşyny. Pikir etmeň, gurbanyň ýalaklar ýa Türkmen maşyalaklar yani kesitlemeli. Yok, biz halk bolup kesitlemeli. Sen pikirini aýtmaly, ol pikirini aýtmaly.
beylik pikirini aytmaly, meclisde oturup pikir alıp, gowy pikir, güýçlü pikir gollap, argumentlap, biz şonu halkymyza düşündürüp kararlar çıkarmaly. Biz östürmeli. Bir adam bir döwleti östürüp bilermi? Mümkin değil, aklı yetmeýär. Bir adam bir zatda hüwesli ýa-ni ukuyp bolup bilýär. Ýöne milyon zatda ukuyp bolup bilýär. Hawa, ine şoň üçin meclis aýratyn edilýär. Ýerine ýetirjek hökümet aýratyn edilýär. Şoň üçin subutlar aýratyn edilýär. Şoň üçin jemgyýet gurulmalar edilýär. Bileleşip aňlary, pikirleri ulanyp biz öňüňi bilýär. Ananyň başga ýol ýok. Biz bolsa näme garaşýar? Täze bir mundan berk bir güýçlü adama garaşýar. Onam yalap diktator edýär. Bir adamın başaracak foku yok. Men şoň üçin aýdýan, opozisiýa birleşmeli. Birleşmeli, ýa-ni bir guruma hemmeti girmeliler. Yok, bir urda görüşmeli. Bir urda görüşmek diýmek, ýa-ni gurbanlyğa garşy görüşmeli. Türkmenistana däl, watanymyza däl, Türkmen döwletine garşy däl. Şu gurban guly Berdimuhammedow zalim, ganxor, Niýazowy öldürüp döwleti basyp alan adama garşy görüşmeli. Biz prezidentde garşy däl, biz prezident wezipä garşy däl. Biz prezident wezipäsi ogurlan Serdar Berdimuhammedow, bizim siýasetimizde ogurlap gelen Serdar Berdimuhammedow garşy görüşýär. Tapawut bardyr, biz watanymyza garşy däl, Türkmenistana garşy däl, baýdamyza garşy däl. Biz Türkmenistanyň simwollaryna garşy däl. Biz Türkmenistany basyp alan kezzap tokma garşy görüşýär. Bilýärmi tapawuty? Gatty dogry rejime. Rejim kim döredýär? Rejimin öňünde bir adam durýandyr her wagt. Şol rejimi ýanyna kömekçiler bilen öňajadan hram täze men atlaryny aýdyp giderim. Täze adamlar bar, şol döredýär rejimi. Şo rejim sistemasyny döredip, şoň içine düşen adamlary mecbur ýagdaýda halk gırdyrýarlar. Täze şo rejim sistemada halk öňe çykmalylar, inisiativasy çykmalylar. Halk öz hakdan borçlarını almalılar. On hakdan borçlarını oğurlap, pullarını, bağlıklarını oğurlamalı, talamalı. Bolmasa rejim yıkılıyor. Başka ilacı yok. Şoň üçin şu rejimle, şu adamlar bilen bizim geleceğimiz yok. Nesillerimizin geleceği yok. Biz düzeltecek bolsak kökünü ayırmalı. Kökem Gurbanly Berdimuhammedow. Propiskada yitik gitmeli. İstenik adam istenik şäherine, istenik owasyna ýaşap bilmeli. Ine seret Fransada 70 milyon halk var. Nice'de ýaşap bilen, edir 5 minutda kwartira alyp ýaşap bilen. Erti Toulouse'a göçüp bilen, bugün Paris'e göçüp bilen. O men ýa kakym, men işim birden Paris'e göçdi. Men näme propiska ýürbilmesem işim bitirýän. Beýerde näme diýilýär Fransada? Men usadymdan soradym da. Ýa-ni Boyevoy iskusso diýen usadymdan soradym. Fransada 40 ýyldan beri ýaşaýar. Niýde ýaşasaň gowy bolýar diýsem, mana şeý diýdi. Niýde işiň bolsa şo ýerde ýaşamaly. Ýa transportyň az bolýar, çykadyň az bolýar. Fransaň hemme ýeram birdir. Gatda berläkleşdi. Owasyna bar gaz, internet, suw hemme zat bar. Hemme zat bar. Häkim nime köçürer, nime diýen hemme zat bar. Lübo şäheri bar, şo ýalda. Adamlar uwular göçüp gelýär, sebebi rahatlyk bar. Движение az, akşam ýatýan rahat. Ýa-ni toýlar, şäherler ýok, konferensiýalar ýok, akyn, sesler ýok. Uwular gowurýar. Şoň üçin uwularyň ýagdaýy täwak şäherinden gowur. Ine 70 milyon halk var Fransada. Propiska ýok. Bardakmy ýok? Gül ýaly. Propiska gerekmi? Sen soýal niýde ýaşaýan howa? Justifikativ eder. Ýa ýuridik bir dokument getir, şo ýerde ýaşaýanyňy. Getirip berýän fakturaňy, telefonyň fakturasy ýa-da nemäň fakturasyny getirip berýän, ine men şo ýerde ýaşaýan diýip boldy. Oňsoň şoň adresyna saňa hatlar ýerilýär. Şol adresy saňa ýa-ni haritlar ýerilýär. O ýaly sen propiskaň bar diýen adam ýok. Ya Nice'a gelecek bolsaň gapyda ýa-ni derbezine bir ýer durup pasportyň barlap, näme işleýän bärik, näme gelýän diýip onu ýazat ýok. Niýde o Türkmenistanyň näme çypa? Gorkýa ol adam, Gurbanly diýen adam halt saýlamady. Haltdan gorkýa. Ýa-ni ol jellatlar bar. Hukuk gorýan gurmalar.
cellatlar. Şolary gırmaly, şolar haramzadalar. Şu güne Türkmen halkyny getirenler. Bir adama gulluk edip, watanyny unudanlar, Türkmenistanyny unudanlar, halkyny unudanlar. Bir adama gulluk edip. Kanun hemmeti için bir şoň için konstitusiýa diýilýär. Velayatda kazanılan pullar, mesela şu Nevit Qazdan çıkýarmy? Şonuň bir esas bölegi velayatlarda kalmaly. Mar velaýaty, Livat velaýaty, Qasybay velaýatlar bolmaly. Şeýle o ýerden Türkmenistan esasy eksporta giden haryt bolan gaz çıkýar. Şu esas pullar Türkmenistan şondan gelýär. Olar bolsa gün Aşgabatda urukdurýar. Olam Aşgabatdan däl arkada şäherler. Bul haramzada bütün dünýä öküjek bolýar. Ine men halk gowy, men halk ýalak ýör, mensiz halk ýaşap bilmek diýip bütün dünýäni allak etýär haramzada. Bolmasa bizim pulumyzy gurýar. Biz öz pulumyza şonu gurulmasak 3 esse ardan, 5 esse ardan gurduk. Bir Aşgabat däl 5 vilayaty gurduk eýen. Doğru düşünün tapawudyna. Moderator menne, moderator albilersin islerini adamy. Arkanoid bolsun. Ýa-ni arka bot bolsun, alyp bilersiňiz. Men Fransada Nice şäherine Ruslar Nice diýär, Fransuzlar, Ýewropalar Nice diýär we Türkmençe soý bolýar. Men her şu şäherde gelip şu ýerde konferensiýa barmy? Bir topar döwletleriň prezidentleri geldik, ulu konferensiýa bar. Men şu ýerde men aýdym. Halk terdara şöhrat diýip inanýar. Terdim. 3 ýyl bolýar häzir şu. 2020-2025. Näme etdi? Aýal masalan haklaryny bozdy. Türkmenistan katastrofa mundan meter getirdi. Indi her bir ýaş bolan her bir adam Türkmenistan terk edip gitjek bolýar. Ine kazananlar. Näme biz oňa şöhrat diýmeli? Näme şöhrat? Aýdyňany, mysal üçin bir halk üçin eden gowzat näme? Näme şöhrat diýmeli? Menim aýdyn, aýdyňany. Näme şöhrat? Adamlar kim paça bolsa şoň aýagyny, ellerini ýalap öwrenenler. Olar gulçulukda. Şolar bizi gulçulukdan çykarmaly. Düşünje bermeli. Biz bilim propagandasyny ýöretmeli. Telewizorlarda bir topar husus kanallar döremeli. Tele, radio. Tabii şolary ýa-ni gulçulukdan çykmagany beýan edip durmaly. Onu trend ütkiýär. Ýagny uğur ütkiýär. Ine serdim. Türkmenistan döwleti 3-nji gezek emele geldi. 1-nji gezek ýa-ni Gaýır Satabaýew emele getirdi. 2-nji gezek Türkmenmaşy emele getirdi. 3-nji gezek Gurmanoğlu. Pardon, 2-nji gezek Türkmenmaşy, ine 3-nji gezek bir täze Türkmenistany gurmaly. Üçüň. Şu neçelli öňkü gurulan Türkmenistanyň Gaýır Satabaýew ondan 91-nji ýylda çeldi. Näçe ýoluşlar bardy, jany berkiden Türkmenistan üçin. Näçe Türkmenistan galdyranlar bardy. Olaryň taryhy arhivden aýryp pozulyp gitdi. Häzir kim bar? Haramzada Türkmenmaşy, Türkmenistan basyp alan, haramzada arkada Türkmenistanyň iki gerek gahrmany, Türkmenistanyň jellatçylyk edip aýallar, gyýlar zorlap getip ýören adam. Taryh bar, muzey bar. Beýlekler bolmadyk ýaly Türkmenistany gurmadyk ýaly. Şolar bolmadyk bolsa Türkmenistanyň bolmazdy. Gurmaly näme etdi? Türkmenistany ikinji gerek basyp alan Niyazowy öldürüp öz basyp aldy. Ine iki gerek gahrmanyny şoňuş. Bu vilayetde iş kurulsa hiç vilayet başka vilayete gitmez. Gitsin näme gitmesin. Gitsin aylansın, görsün, deňeşdirsin, lezzetini alsın, näme almasın. Ýöne hatta Türkmenistan diňe arkadaş şäher ýaly
arkadan şehir ayrıtın taklıya, Aşgabat şehir ayrıtın taklıya, vilayetleri ayrıtın beklep taklıya. O dövletten küçük etraflar yasadı. Yani öz başlak değil, öz başlak değil etraflar yasadı. Bolmadan böyle Türkmenistan dağıttı, katastrofa getirdi. Bütün dünyanın aylanıp 3 gödekten eyyam kardalı, 4. gödek aylanıp elini uzadıp bir devlet, men şuraya yankı pul kazandım 2024'te 3 milyar yankı stabilizasyon fonda koydum deyse, ılgap barıp şöyle pul liliye. O, bay devlet gariplığa düştü, halk gariplığa düştü. O ne emedin? Ol başat bilmedikten, devleti toğulap, aylap bilmedikten, iqtisat taraftan gömük bolonluktan kulçuluğu yirdi. Biz ösen devletlerle beylik devletlerin yankı tebiri resursu olduk. Biz dine benze kalonka olduk. Son ahir milyar. Почему Трамп границу закрыл для туркмен? Туркменистан является диктаторской страной с незаконным правительством, с незаконными своими действиями. Он является черной дырой в цивилизованном мире. Туркменистан диктаторская страна. В Туркменистане нарушаются большие, очень много прав людей. В Туркменистане люди, которые живут, они привыкли с нарушениями, с нелегальными действиями, с коррупцией. И они, когда приходят в Америку, они продолжают этим заниматься. Поэтому он отстраняет такие страны от Америки, чтобы очистить Америку. Туркменистан ненадежная страна. Там могут быть террористы, там могут быть все. Там есть наркодилеры, наркотрафики. Он считается изгоем, поэтому с этой стороны людей не принимают. Нас приравняли к самым неразвитым африканским странам. Поэтому Туркменистан остановили. Не думайте, что они о Туркменистане знают поверхностно. Там есть посол, там есть разведслужба в Туркменистане. Все туркмены, которые приехали в Америку, они подают на убежище, эти истории изучаются. Поэтому они о Туркменистане знают больше, чем мы знаем. Поэтому они такое решение приняли. Я считаю, это правильное решение. Потому что никакая страна к себе не будет заводить со стороны изгоя людей. Я понимаю, что народ Туркменистана не виноват в этой ситуации. Но, к сожалению, никакая страна не будет заводить. Почему Туркменистан не заводит людей из Сомали, где нарушаются права человека, где беспредел? Тоже не заводит. А почему Америка должна заводить? Понимаете? Yurt dışına gidip işleye kocalığı demesi için ol şol adam gidenine dini maşgalasını saklanı rejimam saklak geliyor. Rejime finansal istoçluk oluyor. Öz çağlarına pul töleyə, çağlar verip mağazayla produkt almalı oluyor. Caylar kurmalı oluyor, stroy materyal almalı oluyor. Ve şu yerdeki sistemanı oluyor. Şu mağazayla işleyen adamlar rekide pul vermeli oluyor. Polis emhemen saklap. Polis emhemen hükümet saklanı halk saklıyor. Halkı talap gününü görüyorlar. Şunun için daşına gidip işlemek, sen yine de sistemanı dальнейшем üstürmek. Yani her diktat. Hava sizin Kurban bayramınız kutlu olsun. Allah can hemmemizin yani sadakalımız kabul olsun. Arzularımızı Allah can eşitsin, kabul etsin. İnşallah biz adaletlikte yaşar. Türkmenistan adaletli devlet olur ve adamın hakkını koruyan, hürmet koyan adama devlet olur deyip katı umudumuz var. Персональные станции, чтобы вводить, надо это доказать. Кто из народа Туркменистана смог вызваться, дать свои документы, чтобы его эпизод стал одним из аргументов персональных станций? Никто. Все говорят, но никто практически не показал. Как можно дать человеку персональные станции, если нет ни одного доказательства? Доказательства строятся на основе примеров. Вот. Никто не может это сделать. Никто не дает свои документы, никто не дает свои примеры и так далее. Поэтому очень сложно доказать.
Потом Трамп это не такой демократ, он тоже своеобразный дурак, у него тоже голова на бекрень, поэтому на его справедливое решение сильно рассчитывать тоже нельзя. Эта Америка, она имеет право делать все, что хочет. Она не зависит от Туркменистана. Она может ограничить любую страну. Они имеют полное право. Как и Туркменистан. Он ограничил все страны, ввел визы во все страны. Никто же ничего не говорит Туркменистану. Ийлештер, мен шунун эфирімді торям. Хемме эфир катнашам. Мен акидедендер. Hemmеңізде көп сау бол. Біздің ықпалымыздың, біздің ватанымыздың ықпалының дашынына yönü seyirci болып тұрмаң, içinde aktör olun, esası aktör olun, öz kahraman olun, vatana kömek edin, bizim vatanımızda hazır kömek edin. Şunun için dine devlet Murat Turmanov ya da beylik aktivistler etmeli, hemmemiz etmeli. Bizim borcumuz var. Borçlarımızdan kaçmalı. Hoş sağ olun, ümit kepeşikler çeldi.